dostlar. Salam taparağı yurtdoşlar. Salam Halmurat, iyileşler salam. Ine taparağı bugün yankı soralar ve düşünceler diýen temamyza iki bolup çykmagy makul bildim. Oňa sebäp bir giýişlerine meselem başga bir tarapy bar, şondan maslahatlydyk. Halmurat, Erde taparağı bilşime diýäli şol aýyň 11-ni ýagny 11-nji iýuny bizim keminämiz ýagny Merdan Muhammedowň jigisi maňa jaň etdi. Akşamlyk Halmurandagy o keminäni nidi polis saklapdyrdy. Ondan şo taýda görleşdik. Ol beren maslahatym sen gysagly ýagdaýda adwokat tutun, öwnirde nähili jany sagmy bize näme sebäpden saklanyş üstady bilmek üçin adwokat hökmen gerek-de bir kanunçylykda ýa jurisprudensiýada para. Şonu men haýyş etdim jigisinden, olary onuň şo taýda da ýatlatdym. Keminäň ozal bizaýdyr, tabi gowy tanış adwokatym bar. Eger ýigitlerimiziň gyzlamyzyň başyna bir iş düşdi, şol ýygdy ýüzlenip bilersin. Men aýtdym şol real ýigit bar, tanıyan bolsaň hökmen şoňa çykynda şondan kömek soraň diýdi. Bolar diýdi soň, ertesi güni jaň aýtdy, adwokat tutdyk maşgalamyz bilen. Suwmasyna aýtdy. Näçe pul tutulany dollarda. Ondan soň ýene-de aýyň näçesinedi. Kemine saklanyň 11-ni 13-ni soň 14-üne geldi-de ilkinji karar şol Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanyň çykyp ýurtdaşlarymyz bardy. Özlerini kimdik görkezýär, aktivistmi, ýene bir zatmy. İlkinji saklanyny şolaň ardasynyň esasyny saklanýar kemin. İlçhanyda da ýene biri oňun suratyny goýduk. Geçen sapar ýigitler goýdular. Şol 3 adamyň ardasy seredilýär we şolar esassy diýip tapylýar. O barada kemini duran ýerine olar pert jogap beripdi. Olaň ýazan ardasyny olar kabul etmeýärler. Soňra şuň kun belli bolşýar, muňa goşmaça aýyň 12-sini ýene-de Türkmenistanyň migrasiýon gullugy tarapyndan keminäň üstünden ardydylyp Türkiýanyň hökümetine ýa-ni Interpolum hem mere uğradypdyrlar. Önçtaýdy bellap geçmeli ýene bir zat bar, ýurtdaşlarymyzyň bilmekligi zerur. Keminäni şol bärde Türkiýede 2 ýyl mundan ozal üstünden ýa-ni anonimka diýil arda ýazylanyny, anonimka bolmasa, gizlin ýazylmasa, men sen üstünden arda şikaýet etdim, meni suwda garaşy ber diýen ýaly hareket etmeliler. Özleri hukuk ýa kanun goraýjy bolup çykyş edýän bolsalar. O zat ýok, ýöne samanasynyň suwy goýberen ýaletip arda ýazýarlar. Şol ardalaryň Türkmenistana uğradylýar. Şo taýda da Türkmenistanyň hökümetine hamaly kemine şol bir döwlet howply jenaýatkar hökmüne şo taýda bular Interpol Türkmenistanyň berýär. Şeýle Türkmenistan Interpol'un dokumentlerine gol çeken döwlet. Onun şol statusyny ullanıp Interpol'un üstü bilen keminämizi gözlere yglan edýärler. İki ýyllap men tapy bilmeýärler. Sebäp keminäň ýaşap ýören ýer olaň tapjak ýerine däl. Ýöne oň sebäplerini hem şi nirde nähil ýagdaýda saklanýar, tutuldy, kimiň ýyzyna düşdi, bu gurrunlar soň eder elbetde şuň kun wajyp däl ol. Ýöne şol esasy diýip tapylýar, kemine jogap berdi, bollugy tordy, başy o taýda näme üçin saklanmaly? Ýekazat onuň kemineň eline şol pasportynyň möhredi geçen ýa-da Türkiýede ýaşamak wizasynyň möhredi geçen bir döwür. Şol iki zat üçin eger şol aýdaly olaň ýoklan günäsi kabul edilmedi, emma täze bolýa onu aýyrdyk bolýar, sen bu taýda bir kanun ýaşapdyn, şoň üçin sen watanyňy uğraty ýatymagy Türkiýe hökümetine ýa migrasiýon gullugyna esas bardy. Ýöne aýdaly ştady birji zat saklanyň Türkiýe hökümeti aýyň 26-syna karar çykarýar. Migrasiýon gullugyny
O departasyon gullugymy men Türkiýanyň içerki ýagdaýy bilen gaty bir tanışlygym ýok. Ýöne organ işgärleri bolýar-da döwlete hyzmat edýän. Şol karar kabul edýär. Keminany ine şol Türkmenistanyň migrasiýon gullugynyň goýun ştaýdy haty berekelle. Gullugynyň ýazan haty bar şo taýdy. Näme üçin Keminany saklap Türkmenistany deportasiýa etmeli. Şo taýdy aýdýar, men öz sözüm bilen düşündirjek bolayım. Kemine Türkmenistanyň jemgyýetçilik tertibine we jemgyýetçilik howpsuzlygyny we jemgyýetçiligiň saglygyny howp salýan şahsiýet hökmüne görkezilip şonu Türkmenistany deportasiýa etmek barada Türkiýe hökümetine ýüzlendirler. Ine şu talapa laýyklykda da ine Türkiýe tarapyna şu karary kabul edipdir, onuň tili görüp otursun. Ýöne ştaýda aýdylmaly zat bar. Karar aýyň 26-syna çykýar. Buny aýyň 30-y. Ine şu geçen 4 günüň içinde Kemin Türkmenistany deportasiýa edilimi ýa-da entam Türkiýe döwletine saklanýarmy? Ol entak bize ma'lum däl. Eger Türkmenistana giden bolsa, akidilen bolsa bize de o arada da maglumat ýok. Men gelip beter biz bilýär. O taýda da bize kömek etjek adamlar bar ýurdun içinde de. Indi şu taýda näme üçin şeýle boldy? Näme üçin Keminäň ýagdaýy şunça gullap açylmady ýa belli bolmady? Şu taýda kim işlemelidi? Ýurtdaşlar hemmejigine aýdýan şu taýda Milli Halaset Komitetining agzalary bar da dinläp oturan. Emmede kanunçylykda bir zat bar yurtdaşlar. Mesela bir adama günah ýüklenilse ýa ýönkelse, şol sud karar çykaryp şonu garalaýança ýa şonu ceza çaresini berýänçe şol adamy gorumagy hökmany ýagdaýda advokat tutulýar. Yani Türkmençelep aýtsak aklawjy. Garalawjyň roluny prokuratura ýerine ýetirýär. Şo ýani saklanan adama ýa günah bildirilene arka durmak üçin aklawjy ýa advokat hereket edýär. Onum jurist. Indi tutulupdyr bu aklawjy garyndaşlary tarapyndan näme iş edipdir? Bir aklawjynyň eline berilen kagaz şol aýyň 13-mi 14-üne ine şol Kemine bildirilen günah bar bizim Koşodurnak için aktivistlerimizdin ya devlet işlerinin yazan arzası. Olur ýa ret edilýär, kabul edilme, onun esası. O taýda Keminäni saklarlyk ya ýurdu deportasiýa ederlik biz ýagdaý göremde atyp onu ýatyrýar. Emma şol bir wagtyň özünde indi Türkmenistanyň döwletiniň we hökümetiniň adyndan döwlet gullugy bolan migrasiýon gullugy ýüz tutýar. Ştaýny üns berin. Indi döwlet biz ýöne aýdymda şol döwletlerle emma ýa-ni jenayetkar terrorist topor dip. Ine şol terrorist toporun ýazan hatynyň esasyny Keminäni ştaýdan deportasiýa etmek barada Türkiýe hökümeti karar çykarýar. Ýene de kanuny ýüzlensek Türkiýe hökümeti şu emma nuktaý nazardan şu karar çykarma haklymydy? Kanuny nuktaý nazardan eger Türkmenistan tarapy şonu talap edýän bolsa, şu zatlaryny ýazan bolsa, ine şular ýaly howp görýär, näme edýän şu ähli ýazylan zatlary. Şunu deportasiýa etmeden owul Türkiýanyň şu karar çykaran suudymy ýa-ni gullugymy aňyrky tarapdan ýa-ni Türkmenistanyň talap etmeli. Ine şu zatlar günäleri bildirdiňiz, hany şuna esas, hany şuna fakt. Uğradın, biz göreli, seredeli, doğru bolsa uğradıyaz. Yok bolmasa, şol adam size yok. Yok, bular beytmediler. Şolar sizden hat geldim, bolya şu hatın esasyny uğradıyaz, baştan soğumalyk edildi. Bu taýda kanun işlemedi. Onu mu aýtmak gerek? Kanun yok o taýda. O taýda diňe iki hökümetiň arasynda bolan ılalaşykmy, dillüşükmi, bilemek sewdamy, diňe şu zatlaryň bar ýerine ine şular ýaly iş bolup bilýär. Onun üçin bu taýda bir zat barda öňkü Türkmenistany deport edilen adamlarymyz bardy, illeşlerimiz dürli döwletlerden. Olardan tapawutlykda Keminäniň halkyň öňüne, milletiň öňüne bitiren ýa edip oturan işler gaty gymmatly we uly. Onuň 4 ýyl eden ähli işi hany taryha ýazylgydyr, saýtlarda bar. Indi bular şu taýda
yani günä bilir ýalyrda jemgyýetçilik tertibi, adamlaryň saglygy şunun bolýa näme diýip. Ýeme ogurluk eden utanmaz, üstüne gelen utanar ne diýär olar? Kemini olaryň etmedik işlerini pas edip, açyp arkaýyn aýdyp oturunady. Ine şu hakykati düşünüp, ine ol oglany şular ýaly deport kararyny çykarýan bolsa Türkiýe döwleti maral taýdanyp ol dogry däl. Sebäp Türkiýe döwleti bilýär. Eger şulardan Türkmenistana deport edilse, o taýda onu gowlugyň garaşmaýan, türmede nähil jeda beriljegi belli däl, uruljak, ýenjiljekmi, başy ýa psikotropny emeleri seze war ediljekmi, bari Şeyh Muradowlar, eşler ýaly, ýa ýenen beýlekler, ýakşylar ýaly, diri ýakjaklarmy türmede. Ol belli däl. Ýöne kemine, saparagan bir sözi bardy, şonu getireýin şu taýda. İtem diýe özüne sıçıp biljek sümküni ýuwdy ýani. Ýöne ol hökümet kemini ol hökümetin ýuwudyp biljek sümkü däl. Sıçıp bilmän içinden ne getirer. Ne görden durum. Sebäp näme-de? Inni biz şol hökümetden açyk syýasy söwgeşe girmä bizden mümkinçilik bar. Akitdiňmi kemini? Hani görkezim. Halkara guramalar hemmesi talap eder. Görkezim näme üçin şo ýygdy akitdiňiz? Türkiýeden talap eder. Näme üçin şol aňyrdan suwutnaman talap etmänsiz şunu ol çekyp ugry diýen. Eger aňyr tarap size suwutnaman görkezden bolsa, onu şo suwutnaman çykaryn halkara derece Birleşen Milletler Guramasyna ýa beýleki hukuk gorajar. Sebäp taýdyny aýtmaly ýeri geldi. Şu bütün dünýäde abraýly bir ýerde bir gurama edary şahsiýet bar bolsa, hemmejigini keminanyň uçuran ýagdaýy ýa ykbaly barada habar ýetirildi. Inni şu habaryň üstüne bizdiň habar ýetiremizde bir kanun saklandy. Ýöne şo taýda on deport edilmäge şular ýaly aýdal mümkinçiligi bar. Sebäp Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda bir topar ýanky ýenseden edilýän gürrüňler bar, sewdalar bar. Ondan soň o taýda hani Türkmen milliardlap dollaryny ogurlak gaýdan Ahmet Çalyk bar, ýabançy, tabançy ay garatken ýal ýagasy Türkmeniň hazinasyny urdumşarlyk edip gaýdalar. Ondan soň olar şu kemini ýaly adalaty gollayan ýa öz halkyny ýarty gelecek üçin türlü hyzmatlar edip oturan ýygy elbetde akitmekçi ýa ýok etmekçi. Onu düşünmek gerek. Enne şu taýda ýagdaý şeýler maňa dogry düşünjek bolan ýurtdaşlar saparagy sene bilýän bir topar adam her gün maňa jaň edip dur. Kägün 10 adam, kägün 20 adam ýazýarlarym san şonun adal. Hemme kişiň aladasy biziň keminämiziň ykbaly. Halmuradagy nähil worka, nämelen gutorarka, haçan çykarka, haçan gelerka, biz näme etmeli? Gerek bolsa biz ýüzümiz açyp çyksa diýilip, onlarça adam maňa ýüzlerini. Gerek bolsa biz ýüzümiz açyp çyksa diýil, kemine ýekedäl biz hemmemiz keminedik. Men aýtdym, ýok, hiç zat gerekken şu öňköňkülük bilen o işler bereli, ýaşa bereli, hani göreli oýun inni gön açyk karşılıga çykdy, syýasy göreşe çykdy. Ozan informasiýon göreş bardy. Bizde 4 ýylyň dowamyny ola ýalan söz diýip biz olaň ýalanyny çykaryp ýüzlerine aýdyp berýär. Informasiýon meýdanyny. Inni keminen akidýan bolsalar ýa şu dagdaýlar bilen tutsak eden bolsalar, inni biz onu ikinji derece biz syýasy göreşe başlaýar. Özleri şoňa özleri duzak bolup özleri düşdi aňa kywarlyk. Men şey diýip aýdym, hökümetden onu. Inni ýüzlenýän adamlara diýjek bolýan, sag bolun. Eden aladalaňyz üçin, ýa diýen sözleňiz üçin. Onlar çerden adamla teklif etdi. Halmurada gerek bolsa şoň pulunam kömek edeli, maddi material näme gerek, aýdyň çekinden biz bar dip. Menem aýtdym, ýok sag bolun. Şu mal şoň näme çykdy jyty bar bolsa özümiz çekip otyr. Öz aramyz. Biz halka ýüzlenenlik bu meselede bizde zerurçylyk ýokdy, häzirim ýok. Ýöne zerurçylyk näme bar? Inni adamlaryň düşünmegi gerek. Kemini ol bir adam, bir şahsiýet diýip kabul etse bor. Ýöne ol adamyň alyp barýan aýdyň pikirleri ýa halkymyza etjek bolup orta çykaran meseleleri kabul edilen maksatnamalar keminen gatnaşmagyny. Ine şu zatlar bize şu döwlet derejesinde iň wajyp mesele. Iň gerek zat. Şol adam ortamyzdan sogurlyk gitse
hökümet pikir ediýär. Näme bu? Bolluq oturdy bu guramadar gardyp. Ýok. Ştaýdan aýdýan. Ahly jogapkarçylyk boýnumyza. Milli Halas Ediş Komitetine degişli bir näçe sayt bar. Şolaryň umumy abunasy sanyny alanda şolar 40 000 adamdan geçýär. Umumy ahlysyny birikdir barlanda. Ýöne şol 40 000 adam abunasy ýöne daşyndan seredýän 10 esse şondan kän. Diýmek şu keminan ideýalaryny, beýleki Milli Halas Ediş Komitetiniň ideýalaryny, meclisiň çykarýan kararlaryny, gurucu hökümetiň gurunajak bolýan işlerini, saparagan teklip edýän yer suw reformasyny, kanunçylyk nukdaýlaryndan ediljek bolýan reformalar, hemme tarapda ediljek bolýan reformalar ana bizde ýazylgy. Ine şolaryň içinde de biziň keminämiz bar. Onuň üçin olar şunça adamy nira tutsagadan 400 000 adam, yarım milyon adam Türkmenistan'ı türme var mı? Yok. Bu bir çark. Bu bir çark. Ol eyyam harekete girdi. İyide aylanmak mümkünçülüğü yok pelerin çarkı. Ol gider mi şu gidişini? Olun arabası zıygıllap başladı. Bizim arabamız yolu düşüp uğradı. Yol elbette yurttaş bir çarka naklıyor. Her zat bolup bilen. Dürlü yetki, urgy, kemsetme, töhmet adın ağzan zatın gün üstümizden yağıp dur. Bir daha öğrenşip durdu o. Saparağı bilen 30 yıl beri gözümüz açıp görýänmiz şol. Ýöne ýaş ýigitlere, ya täze çıkan ýaş ýigitlere, gyýllara, denanlara ne ýüzüne birer töhmet atyp beýdip. Ine şolary döwlet başyna getirmezlik üçin, häkimet başyna getirmezlik üçin dürlü bahanalar bilen tilki saparagyny atyp bular öz ýanky edip oturan jenayetkar işini ya jenayetkar döwletini mülkünü gorap saklajak bolýar. Ýöneni başartmadylar. Şonu halkyň öňüne aýdýan. Ýöne halkymyzdan etjek haýyşym ýurtdaşlar kemine diňe özüni ya maşgalasyny ya gurucu meclisi ya Milli Halas Ediş Komitetine degişler. Ol bütün halkymyza degişli hazina. Men üçin hazina şol ýigit. Onun ölümüne men ullokan we çoňur hormat goýan. Şoň ýaly ýigitlerimiz, zenarlarymız bar, yeterlik, azal. Ine şoň ýoklugyny bildirmän giýje ony çykyş edip otur. Näme iş durdum. Durana gaýtan tersini agzyndan ot çykýar. Ýigitler gyýylan. Halnada ursgatlar biz bir gylyjymyz gyýyndan çykaryp ýok. Entek wagtyda howlukman erkezadyň öz çäresi bar, wagty bar diýip saklap otur. Indi siýasy görüşe geçdi. O nahil terzi alıp barır, onu inniki gepleşiklerimizi ona yuvaş-yuvaştan alıp barır. Ýöne şuun kuun biz bilmeli zadymyz, halkymyz, hany keminämiz şu mahal şol jenayetkar toporyň ýazan arzasy esasyny tutsak edildi. Ne dokument bar, ýanyňmy? Ol hatda aýdaýl ol Farhat Durdiýevler gyl sograny alyp aketdir hiç kim bilemzat näme dip ýalan sözler otyla ugradan adamlar. Biz bilýäs nirde nahil hana ne dokument. Indi biz şu dokumentlerin esasyny biz halkara suwdunmy, halkara goramalardamy hany gelip bilýän bolsa gelsin şu hökümetiň jenayetkar toporyň agzalary. Indi bularyny gün bermez bize. Arkaýyn o şu zatlary gaty parasatly arkaýlyk bilen hiç howlukman biz durmuşymyzda kan gördük bir ýagdaýlary. Bir ýollara düşen adamlaryň hemmejigi kellesini etegine salyp çykdy bu görüşdir. Bidiren ýerimizden mor, maňlaýymyzyň ýarlan ýerem mor, ýöne maksadymyz aýdyn gurjak bolýan döwletimizden halkyň şolam gurular. Awwalyň men diňläniňiz üçin men häzir şu taýda söz nowbatyn saparaga bereň, onuň olum öz aýtjyklaryny aýdyr, söhbetimiz dowam etdirber. Sağ ol Halmurad ağa. Söz bereniň üçin. Köplerde aýtdyň ol men ýöne käwirdatlary gijik bir korrektorowka bereýin. Ýanglaş, aňlan neme düşünje neme bolmasyn. Yani kemiğden tutulan bunun ertesimi ya son kusuğunu bir süýt boldu da. Şu süýde gatnaşan advokat, nowatçy advokat diýilýär-de, jurn advokat diýilýär, onu hökümet berýär-de. Şu wagtda içinde advokat tutulmadyk, onun sonundan soň tutýarlar da advokaty. O advokatam ne
ara bayram girdi. Onun Badar Dincal Şundar girdi. O şu bahane bilen advokat yani keminen saklanan yerine o 27'sinde mi neyim var ya da 15-14 günden son şoňa çendi demesem alınmandır da vekalet değil ya da ne yeri şu tayi ne adamlar düşünür on dahilek beyle bolýar on bilem zok biz arasında neme girip görmeli komentarı da bermeli onu hotarlar bilýändir özler jogap berer ýöne kemine tuturan bunu şu habara alan günümüz men Türkiye'deki Salaw Malikim ediyen yaşlanma, yaş kiçilenme o haýyş etdik. Olar yani meclisin nemesine çıktılar. Ondan ähli yerik keminani Türkmenistan'a iyi vermelerli bu arada havari verdiler. Hat bolmaly. Bana gelmedi görünüyor iyi verdik dediler. Siz arkayın olun, biz keminden boşatıp bir başka bir adet bilemiz yok. Onu göğe versek, onu üçüncü bir devlete göğe veririz. Diyen sözü verdiler. Şolong cevabına karışan, düğün buğun oğuttuk. Onun adamlar bir madde edip durmayın diyen, ya da yönleri tek anıklap bilen oklur, ya da utanıyorlar diyen, onu haytan oldu biri. O ýagdaý şundan ibaret yani keminen neme oyuncu demesi. Bize şu bol geçen nemede ana bayramını hiç tadet bilen o hem beri yapık diýerler. Ondan ýygynyň 6-njy ottugyny gelýär. O şu düýün şuun o adamlar işlen ok. Döwlet edaralaryň şunalap. Onun bu zatlary bilerek şoňa wagt getirip diýerler diýsem bolýar. Bu teknik neme. Bu zatlar ýoş açylşar. Men ýöne başga bir büyük mesele demekçek bolýanda, siziň üýtüňiz çekjek bolýan. Biz bir kadimi bir millet bolmaly halmyrat. Bu näse kadimidigini konkretni bilýän bilmedim bam ýokmy takmin edýän bolmagy mümkin. 2.500 diýenem bar, 3.000 diýenem bar, 4.000, 5.000 diýenem bar. Ýöne kadimi milletdigi belli. O gitjek yerimiz ýok. O biz şu bir kadimi milletin genlerini aşap ýörün bir şolong nemeleri perdentleri diyeyin. Şunlarla kadimi millet bolup şular ýalak son 30 ýyllaky cehaletin aşağına yaşamani bizim iyileşlenmez. Geni oyunun iyileşlenmez. Şular ýalak döwlet yönetiminin aşağında yaşamagy namyt edýär almyrada. Ben özüme şonu diýen. Onu maýdaýyn. Şular ýalak jahiliň yönetýän döwletini men halkymyň üstünden edilýän eziýetler, petlikler, aşaklyklar, bu adyna näme diýen geçip duran zatlar. Ödüm nadanlyk nemesine derejesindäki neme ben namyt edýän, ben alak namyt edýän kendir. O terk edýänleriň 89% o çörek aladasy aşağıladasy bolmagy mümkin bolun. Ýöne köpüsi o çöregi, aşy, suwy bar adamlarym ýurdu terk edýänler. Şular ýalak nemede şunyň altynda ýaşamak hakykatdanam namyt ederlik derejede. Onu ben bir ýerde bellep nemedim. Bu zatlaryň sebäpler bar. Bu nirden gelýär? Bu nadanlyk, bu neme
bu milletin içine ne edip ekiptirler bular yalak nadanlığı. Ne meselene şu tayk barta kovum kan diýende. Bizine bir post kolonyal bir döwlet öňüme aýdypdym ben. Koloniýalyň öz dolandyryş imperiýalyň ýani aslında bolýar-da koloniýalar. Şo imperiýalyň koloniýalar dolandyryş bir öz boluşly bir ekosistem bardyr. Şo ekosistema jahilnam özi yetişdirýändir. Jelladynam, pidatynam, tökmetçisinem, yalançysynam, betbagtynam, bagtlysynam özi yetişdirýändir. Şu atky bolýan zatlar demeti 30 ýyl dowam edip gelýär. Ödem bulon demeti seviyesi vardır. Uğruvin diýilýär, derecesi. Pes alt demededir. Bun getirýän zatlary ne şu atky neme ýagdaý şu at kemine bilen şunu köp nemetiniň ýani suwutnamalary bilen görkezip bolýar-da. Bu jahil kim, jellaty kim, pidatyn kimi seçýärler, näme üçin seçýärler. Bu içinde yalançylar vardır, tökmetçiler vardır. İnkanam şu yalançylar bilen tökmetçilerdir. Onun şulon öz betbagçylygyny gorayan gorajylarym vardır. Olaň adyna jurnalist diýerler, yeni wurdat diýerler, yazıcı, pozjy, hukuk gorajy, şoňa meňdeş bir topar nemeler, epitetler vardır. Ýöne hemmeti ýani derecesi şu halkyň getirilen cehaleti var üstüne yüklenen. O da ayaklarında ediliyor gannal ýalak, zınjyr taklan ýalak jahilliği getirendirler. O jahillik sizi hiç şerik göwerýän nädir halmyrat. Ne kemine tutulan günün ertesi yani ekranları seyredeňde şol demelen hem bejetini ýygyny görýänsiň. Ödem ýyrtyk altadan nöklüni ýalak bolup çykýandylar. Ödem baatly, haýwatly, nemeli çykýandylar. Ha? Dinlediňizmi? Geç takkally birimiz vardır. Men onu adynam tutosum gelen nokta. Şolar şo tipli şeyle bir adam kendir. Siz bunu görüp bilýän näsiňiz? Biz 30 ýyl şolary sinetip ýöremsiz. Şolun ýörenine sırtına seyredip, yani sırtında, yani sırt ayak demeleri, batışları bolýar. Şoňa seyredip çıkarıp bolýar da bulun. Hayır tarafı ýörýän. Buna men niye şolun üstünden arda edin diye pulu menden niye? Çok hakkalyň öz dilli özüm hemmesini öz dilleri bilen aýtdyrýar. Biz bolary çok mu daýjak bolum demedimiz o. O üstünden men arda yazdım deyip o kıyacağım onu ayıp otuyor. O biz onu halal edecek kulüp bölünü kıyacağım. Yahilak bolunu bilenem bir işimiz yok bolun. Öz vatandaşımız, soydaşımız elimizden geldi kömek edecek. O ne şu deme şu ekosisteman yetiştirýän adamları o jahilimize bölümüzde yetiştirýändir. O jahillik, nähilek jahillik dip düşünmedik tren bolýandyrlar tebebi käbiri. Bir tane diplom görkezip bilýär halmyrat. O men ne doktor nawuk dip bilýänem bardyr. O batyr. Hiç dememiz ýok. Ben tebe bu zatlaň hem bejesiniň o seviyesini, derecesini düşündürüp bereyin. Yine Türkmenistan Yoga 70 yıl, 30 yıl
O Türkmenistan şu. Ödem şu 100 yıl, yüzüm değil, 140 yıl Ors nemetinin aşağında. İmperiyasının aşağında hakkı bir postkolonyal neme. O koloniya dövründe yaşayışı kovdu, biraz şun kutundan kovdu. O da kovdat yok. O ikisini dengeştirende biz şol tabiat tayının dövrüne gidecek diyorlar adamları ne soğuratan. Tabi şu atki, şunun eline verilen neme, hatem elbette. Bu da postsovet nemetinin formulatı. Bu şeyle de bolmalı. Yetiştirilen nemeleri, cahilleri yurdun başında şu at. Yani şular 140 yıllap, yani tuvalet meselesinden kaynaklandır Halmurat. 140 yılın içinde sıçan boklarını o temiz, yani bir arası cemiyetin nemeti alak düdüğüne talip bilen değildirler. Tuvaletleri yoktur. Bir göz için payitahtta ediyendirler. O da göz içindir. Hem yerinde değildir. Payitahtın kıravucunu çıktan o tayem şunu alaktır. Yani göz boyama nemelerine de bunlar katı ustattırlar. Şundan başka bir hünerem yoktur. Göz boyamadan başka. Şuna çendi. Tuvalet meselesini çözüp bilen eldirler. Yogam çözüp bilen eldirler. Şun ne 5-6 tanak birinci sekreterler olandır. O dayavularam olandır. Şolon birem şu tuvalet meselesini gündeme çıkarıp bilen eldir. Şuna çıkarıp bilen oklar. Ve şunu çözben bilen oklar Halmurada. Şu at şunu çözseler men şuları Nobel nemesine vermeye tayin elimde olsa da edip bilmeyeler. Şu bilgi yok. Yani postkolonyal ekosistema nemetidir. Böyle institut vardır. Binagerlik akademi institutlar tip adlarını ağlayandırlar. O institutlar injinerler yetişendir. Yani tuvalet meselesini çözüp bilir yalak bilgi verenlerdirler şular. Onu tadı koyup bilirler, kafilem koyup bilirler, turvada çekip bilirler. Yani o tuvaleti işlemez. O tuvaleti işlemez için başka da bir topardatlar gerek. Elmi damat akıp duran su gerek. O var hem yerinde. Şu su bir gün olmasa şu tuvalet işlen yok. Şunun üpçünü edip bilmeyenler. Şuna bilgi yok. Şu bilgiyi veren yoklar. Bunun ben yönetiyle mutalli var diyenler. Bunun pidalarım ne kelletini kaldıran adamların pidaları. Şular kovulap öğrenlerim cellatları. Yani Türkmenistan'ın Devlet Kovsuluk Komitesi'nin kemiğine bile ne iş var? Hı? O kemiğine yaş oğlan okap bilmalan bizim yanımızda tecrübetini giyinilden oğlan yani şu edilen işler hem meclisine masarım yerine Halmurat dinlemem oturmak ben alacak olsanız şu zattan korkuyan olsanız ne saparağa gelin alın o da nemem yok çağırın barayın götünüzde gayratınız olsa ben çağırın ben yanında var yani onun yani kemiğini ururlar söğürler nemederler dedim parmaklarını batırdılar şu parmağını batıran tohum tecrübeleri yok kork gider batırıp bilirler yönüp son neme olacağını ödlerim emeder. Önkü edenlerim var da. Olurum yani kutorondur. Onun yönü ölmedikleri var da getmiyorlar var. Şöyle sağa çuvaları var. O öldürülen adamlar hem becem devamlı bulurdan. Yani sorar. Sorum olur. Önüm bunu o derişin yani postkolonyal demen ekosistema düğümünü çözmesek
Bu zatlar hiç kime başartmıyor. Sebebi öz cahilimde özümde yetiştirip dursa. Üniversitede, mektebi hem dedi cellatlarım şoları yetiştiriyor. Fidatlarım şoları yetiştiriyor da. Çok için biz şu zatları bölmeye, şu yaş yiğitleri tayinlap görse. Bulara da bir diyecek zat var. Siz yaka-yakadan bunun kemiğini alıp, başka bir yerini alıp demetip görme. Samolyo deyiverin, biz kurucu meclis olup var yatırtay. Ay sağ ol Sapar. Götünüzde gayratınız var orada. O yaka tut çok olup yani emetecek olup demetip görme. Son biz varmalı. Hemmemiz varmalı. Bu kadimi bir millet kaçıp dokumentsiz onu bunu sürünüp görmeli. O ödünü sindirir mi? O hem kişi varmalı. O her şeyin sen bu tayda kaçıp gidip yaşayacak Türkiye'de. 1 milyondan artık adam var. İverin tamalıyordu. Hem de canlı var. O yaka o yani avavlayan yalak demedik görme. O ya şu kurucu meclis olup büyüş var ya. O yeteceklerden gidip görüyorum da o kaydı otuyorsa. Yani kemiğineden çok akidip soracaklarınız vardır. O. Torap bilen olsa benden tora. O kaydı otuyorsa. Ömüm gidilemiz o. O sizi ne yıkacağımdan, ne edip ağdıracağımdan mı ediyor? O. Ne? Aydınlık bilen halkı biraz aydınlaştıramız. Siz yeki unum oturup bilmeyin. O bu aydınlığın yönünü siz ne edip yapacak? O günün ömrü eteğini bilen yapıp bilersiniz ya. Palçık tuğap yapıp bilersiniz. Siz bu zatları yani düşünmedik koyayansınız. Böyle düşünmede yalaklardım derler. Siz o kanalayan sistemini yani devam ettirip bunu da halk düşünmez. Üstünden basalı, korkudalı, ürküdalı, biraz cahil saklalı deyip vakti çok koyayansınız. O zatları geçme, halk düşünüyor. Ayda oturuyorsun. Ne? Ne kemiğini dağım şu zatların o aydınlatmasından demesinde koşup görün. Aktif, yetişen adam. Şimdi halk olup burada düşünüp başladık. Almurat. O bizim baylığımız. Ya gaz değil, bizim baylığımız insan. Bizim yetişen insan. Onun her birinin değeri, o tilin şu atkı devleti neme diyen cahiller var. Nüngüde bedeli. Her biri yetişen adam. Bunun yani devlet Kovsuluk Komiteti ya da esker korum yani oldu. Türkmenistan'ın ne teyze dörödülün hazinesi korumul oluyor. Bizim hazinamız insan, bağlımız da insan. Değerim de, değerli de insan bir düşün. Bizim ne, yon kolonyal sistemadan insanın ne avrayı, ne sani, ne değeri yok olsa şu zatları ortadan ayırmakçı. Böyle etçek olayan adı da bayda otuyorsa. O, halkım toprağının, vatanının iyisi olmalı. Ne onu aydiyaz. O, ne edeceğimizi hem de açık aydılyandır. Düşünmedik yerinde olsa sonra onu düşündürüp ayıp verir. Yani şu dişine, şunun alak demedi. O, yani bu yurt ayağı üstünde durup bilen yok. Bu halkam yedilip, depilip, onu bunu entep görüp, yaşap bilen yok. Bugünkine ayağı üstünde taşır yurtta gitip görünür vardı. Çörüğünü ödülep. Olur 5 gün çörüğünü tap bilir bir yerlerde. Korhumtu oldu. Yani onun çağaları hem olmalı. O sonra cevap etbilecek devlet adam var mı tuvat? Mesela. Yani kemiğinde yani Türkmenistan'ın ya da Türkiye'nin
Demetne hop salyadıp yazılarına. Hop sit salyan. Ne? Bir Muhammed sit salyan. Yok, biz gowy biz kanuny bir döwlet diýen bolsaňyz, bunda göreli ne keminen üstünde görkedik. Ne kemine pasport bermek üçin çağırdyk diýen bilemok. O pasportu uturup durşaň üçin o gelli ne pasportunu berýär ya da beremdi yok ya da şu ne edipdir o şoňa jogap bersin diýip bilen ortaňda onu diýin. O hukumy işleyen orada onu görkedim. Bizim göreli, dünyada görsün. Yöne bunu yani görmedim, bilmedim. Battırıyorsun. Bu tapar ettirmeyeler. Bizim koşulumuz yok elbette. Yani avtomat mağlayında bir rap o kaldıp duruyorlar. Yöne onu derek başka da adımız var. Şu da adlar olunur. O sizi hep diyende götünüzü oturacak kuruluşlarım vardır. Onlara da yüz tutar. Gerek olsa Amerikan ya başka bir ne ben o Türkmenistan'ı koordinir diyen departmanları var. Konuşmalara çıkar. Çıktığım gerek olsa başka da atlar var. Biz Türkmenistan'ı tədelemek için ne etmeli olsa edecek. Onu bilin, bu gidip yorumda var. O tizem ne hukuk bilen demediyen oldu. O bizim prezidentimiz şu tayik hukuk bilen geldi. Kanun bilen geldi. O şoňa da dil yetirdi diýip bilýän bolsaň çykyň aýdyn. Haýdy kanun bilen gelenini, şu taýda nädip baranny, nädip oturanny, näme iş edýänni görüň berin. Öğrendirip bilseňiz, önerli. O prezident diýlen zat, o. İkisi de on, bolup bileýin, kän bolun şeýlen, Balmurada. Doğru. O siz näçe ýyl oturýarsyňyz? Berip jogap. Onuň Türkmeniň gazy, nefti nirek gitdi. Gatamy berin. Ana Türkmenistanyň ýemesi Halmurat 1,5% gazy Türkmenistana değişilýärdi. Galan 98,5% şolong 50 de däl. Oňda hemme dokumentler var. Tutnamalar var. Onu biz etap ekran çıkart başlar diýoşluk bilen. Hemme de kadatlıklar öyle. Onuň Türkmenistanyň şuwda gelen nemesi bardyr. Mecliste biraz uzun aýtdym da, onu ikinji gün ýaýyna berseler, eşiterseniz ýöne staýda aýdyp geçeýin. Siz 94-95 ýyllarda 100% topragyňyň eýeti bolmalydyňyz. O toprak reformasy doly halkyň eline geçmeli. 95-nji ýyl soňky nemelerdi. O 94 aýdylar, şuňa ýam 60-70% amalaşan soň. Indi bir agrar döwletde toprak reformasyny ýarym goýmak ölüm bilen barabar Balmurada. Ol ýa-ni industrial nemede beýle görünmeýän bolmagy mümkin bolan ýöne sen 60-70% agrar döwletinde ya bunu öň başlamaly däliň ya da ortasyna saklamaly däl. Ölüm bilen desseň. O bunu bilmeýänem ýok. Ýa-ni bulan gorkan zady şu emeğe geçen soň ýa-ni bu eýetçilige toprak geçen soň ýygyna hiç zat alyp bilmejeklerini, ellerinden kontrolüň gidýänini bu aňyrdan imperiýa bunu görüp dur. Şonu ne
94. yılın 29. iyulunu o teksiz o bizi işten ayırıp işte göğüren yanlışlıkları oyuncu deyip ayırdılar Halmurat. O nehilek yanlışlığına maydan okur. Aysın ola bilmeyen zaten. O yöne şu reformanı o yatırdığım deyip bilmediler. Onu eyletine geçen olurlar, beyletine geçen olurlar, ediyen yalak ettiler, etmeyen yalak ettiler. O yöne kalkodları atlarını ütköştürüp saklak kalırlar da. O geçenem yemetti. Şimdi o yarım demedi. Ne yaşap bile ne işlep bile de. O gerçeklerinden bilmem şunu sedem demedi tüyret böyle potrot deydi, o deydi, bu deydi. Ödem yani suum gıt. O partek böyle de. Bu zatlar demşin edilerini halk torap başlattı. Şu bolon demeni tarihten tiyiliptirler. Palmurat inen ben yaş yiğitlerden toğrayan o 25-40 yaşlarındaki yiğitlerden bilýäňiz mi diýenler şu döwürde reforma geçirilýärdi. Her oblastda ňuňa oly adam ýygnap hepde bir tapar seminar edilýärdi Halmurat. Telewizionyasy gelýärdi, gazetesi, jurnaly, milisiýasy, polisiýasy, KGB'si, o ähli oblastny aktiwi hemme jeti üşýärdiler. O bilmedi alak demedi däl. Ýöne metbuada beren okdular da. Ýöne kalkodlar ýem hususy eçiligi geçipýärdi. Olar näde takdyr? Ne şu kanunlar, ukanlar, pattanabilenler, demeler yok şu wat. Hiç yerde tapılar Halmurat. Olmasa broşür edip kitap çıkarıyorduk da. Ne tarihi filanlarında näde berdiler. O bir yervet bolup biler. Bir de nizam-ı imadan däl. Ýöne öyle forman dowam ettirip bilerdiň. Elbette yaşlar yetişti. Yani devam ettirce para. Yo, bu giden adam var. Yani bu reforma adamlar bu hiç kıvırdat duruyor diye de. Onun saparıklığının öz inisiyativası bile edilýän zat duruyor diýerler. Bunun hem meclisinin döwlet tarapyndan okey vardır, kararı vardır, pattanabileniyeti vardır, gol çekilendir. Öz başımıza bunu yetip bilemiz o. O etmeyecek oradan gerek geldi mi? Şu var. O başlarında da katı gen başladı bu Halmurat. Öğlerim düşünün o kendine. Ben olacağım. O. Nereden tutsun para bir topar mahluk. Bu taýda olurdyň. Şol ýanky sen aýdyşyň 1,5% gaz bilen nefte aşyk bolup oturan watan dönükleri. Hakyky dönük şol. O ýanky çok yatırılmadı Halmurat. Watana hanat diýilýär-de. Bönüklüğün iň ulsy da. Sebäbi yksadat çök ýerde. Doli çök ýatýar. Şu wagt problemalar ne çok demeti. Oň ýerine näme etdiler? Mutgady beren bolurlar. O mutdugy beren bolurlar. Onuň kommunal nemeleri bir ardandyrak eden bolurlar. Yani hem reforman yerine o reforman yerine yani ne başladılar? Birje o targaçları getirdiler o taýyk. O barter bilen yani harit döküp başladılar bilküle. Bu hem edilýän zat şu reforman yerine o reforma 95-nji ýylda doli ähli kalkoddan hemme jeti topraklar ýa halkyň eline geçmeli. Doli. Onun hemme nemetine yani ispanitliýärde yerine ýetirjilen ady, familiýasy, jogap berýänler, kontrol edýänler, sagat näile işleýän bolsa şolar ýalak paýlanşyk bilen edilen demeler barda, dokumentler. O dokumentlerim yani открытый источник diýilýär-de. Yani açık çeşmelerde bar o tebebi prikaz berilýär, prikaz yani demede.
arşivinde durmalı da o soğranı da vermeli. Gazetelerde, jurnallarda da peçat edilmeli dağıtlar. Bu gidil dağıtları değil hiç verin. O bunun hem bezetin burası kitap edip çıkarılan yerlerim var. Ben elimde bir kitap vardı. Ehli nemeler bilin bunu. O Azatlık Radyosu'na kaldırdım deyip ben bir kitap ayttım bunu bana. O beryen neme yok. Şol bilyen illeşimiz olsa bir de iyi verse demese o ulu halka bir kömek etti bu orada. Bu zatları yankılayıp demedik bunu. Yani çok demesi neticesi halkı şuna getirdi. Şu gedaylık, ya o gariplik, hünersizlik, o ne? Şu zatların neticesi. O bizim ne düşman, yani bunlar düşmanla böyle yatıyordu. O düşman edip yatadılar. O nadir öyle bir şey kim halkın düşmanı oldu. O yönü bizim öğrenimi doğulup bilen adamı tapmadılar. Bahadır olun yönü bunun gözleşi yanlış olmadı. Onun ne biz ön dövrümüzü geniştirip görün diyenler statistika öyle. Ne Türkmenistan'ın tarihinde şu bizim işten dövrümü de vardır. Kıskacık dövrüdür. Ministerstoda 2,5 yıl, o Agroprom Rabotko'da 2 yıl, 4,5 yıl da. Türkmenistan'ın tarihinde 50 yıl ağrı, 30 yıl bärik geçiren en goğup pakazatıldı dövrüdür. O şodatlardan görkezmecek olup kan yemeni yok ettiler statistikanı. Kön statistikalarım yoktu şu an. O bunlar iyi işi, şu tarihi nemeleri yok etip görmek. Utanın oklarım. Ne blog edip görün demeleri sor. O inni biz bu zatları gürlemeyelim mi? Bu berdi Muhammed'ler. Olmazsa siz aydıp verin. Ya diyen de adımız yanlış olsa. Siz doğrusunu aydıp verin. Sizin şu zatları etecek olayan bunu bu dünyada yanlış. Deyip bileyiniz mi şöyle? Yok. O bize apanent bir bolup bileyiniz mi? Sövmen, nemetmen yönü, şuyunuz değişik, şuyunuz doğru ya, şuyunuz kem, şuyunuz artık deyip bileyiniz mi? Yok, onu bet bilenlerdirler. O konstruktif, şular şey diyorlar, bunun neticesi şunun alak olacak, olmazsa da şeyle olacak deyip bileyiniz var mı? Yok. Ne? Kemine alak, yaş oğlanlar, şu da atları size, yani ışık, o eli, nemeli, şemli, size aydınlatıp görün oğlanlar. Olur neyle sizin cemiyetinize hoop salya deyip bileyiniz. Şunu düşündürüp biler misiniz? Onda biz şu adamlarım cenayetkar olmalı. O çağırın biz paralı. O çağırmanı korkkan olsanız o sorunuz var olsa. Yani şu da yanlış değildiniz. Yanlış ediyeniz. Beyle olmaz. Ya şeyle olmalı. Deyip bilen olsa onaydın. Yani Türkmenistan yütkemeli. Beyle yaşap bilen o. Bu halk beyle yaşamanı kabul edip bilen o. Halmurat. Bizim bu giyenlerimiz, nemelerimiz bu da adı yani ihtiye. Çünkü siz yönetiminiz gidin diyese biz sizi insonu gitmeye mecbur edeceğiz. Yani halk aydınlanıp başlanan bunun yemtedi yok ortada. O kemiğine de halk hosar çıkar. Yani hosar çıkmasa onda bu halktan geçmeli oluyor da. O sizin bağlınız şu adamlar. Yani şu yaşlılar.
Yükler tizem korkman, demetmen, o şular demediyen olsa, o gözlep görmediler, üç var ya. O demediyen gayratını çatlayan olsa, iyi verin zambalıyordu. Gününü verilen var ya, üç var ya. O ne demediyen orada görölü. Hemen şu atlar vardı, aytsam şu, sorun var orada Halmurat. Ay yok. Taparağı derdi. Üstüne koşara aydara, sonra berere mesele yok. Hemmecikzady düşünürüp aydyp berdin. Diňe bir günne 4 ýyl bäri aýdylyp gelýän zatlar. Enne bu pikirlere uýan adamlar azdalar. Tapara halkyň gözi açyldy. Açylyp barýar, açyldy. Adamlaryň sonra beren hem üçin bir şular ýaly baýlygyň üstüne oturan bir kizijek millet bolup ýurtdaşyny hyzmatkar bolup ýaşamaly 5 ýyllyk ömürde. Talep edip başladılar. Yerli yerden garaşylmadyk adamlar pikir etmejek yerlerden çykyş edýärler. Ýaşlar esasen gelecek olunky da sapara. Olar öz aladasyna edip başladylar. Biz ýaşka enatalymyz saklardy da özümizi ýaýtdymyz ýerler deňduşlymyz aýdy. Barmy, görünme, goşulma diýip özleri mahana ölüp gittiler. Bizim neslimizden näçe diýir şoň üçin. Bizden önün oğlan ýyllarym hana ýurdun daşynda bolup beren ýagdaýyny ýaşap beren durmuşyny it görse göz agarjak. Şu zatlaryň çözgüdün orta çykarly da gurucu mejlis tarapyndan reformaly barady, ähli maksatnama bar, sosial durmuş näme gerek bolsa ýap, hemme kada kanunlar taýýarlanýar baryp ýerine oturdaymaly. Onam işletjek adamlar her çykyşynda diýen ýaly aýdyp gelýär oğurluklar. Oğurluklar ýene bir gezek oğurluklar. Şo diýenki kabul eden kararymız bar, ýer ýa-ni guruluş barady. O ýertir näme 2 gün ekrana berýärler, diýdiler oğlumlar. Onun şo taýda aýdylyp geçilýärdi. Ýene de bir gezek karar kabul edildi kardeşler, ýurtdaşlar. Şoň üçin yani şu zatlaryň ýygyna durmak, şu zatlar aňyrlygyny alyp gitmek bütün halkyň meselesi ýa borcu diýip aýsamam ýalňyşmyň. Sebäp ol kemini özü üçin ýa öz gelejegi üçin ýekerde çykyş edip aýdan adamda bütün şol halkymyzy azatlyga, ýagtylyga çykarmak, özüniň ýaly düşünjeli derejeye ýetirmek. Ol ýerden ähli eden işini göz ýumyp bilmezlige salyp ýaşamak ol bir binamysyň aňyr çeti men üçin. Yani men ýeke ýerde keminen ağzından eşdenýärim ýok. Men şu wezipe hantama, ýa men şu wezipede plan ýerde işlejek diýip ýeke ýerde aýdan sözi ýok. Yani bizde hiç kimem onu bir wezipe üçin, planlar üçin ýetirip berýän ok. Bu da öz ornuny täze Türkmenistana tapar otaýdy 10 000, 100 000 orun bar işlejek adama. Wezipede mi öz ýemesinde şahsy melleginde mi ýa nirtinde ýer suw reformasy geçenden soň dogry pikir aýdyldy da ol. Biz inni şol mellegimizde daşary ýurtdan adam getirip hakyny tutup işletmeli bar. Eger şol mülkümizde eýe boljak bolsak 100 hektar, 200 hektar. Şolam gelir. Näme üçin biz başga döwletleň, başga milletden kapysyny talaban durmaly. Şu gadymy millet ýa aýdyp geçdiňde sapara belki 3 000, belki 5 000 ýyl taryhy bar. Galjyndan ganaman türkmen buny emedekläp ber, bolar bolmadyň öňünde. Men şoňa näçe şu kolonial ekosistemän edýän zady. Halmurat şu bir zynjyryny bolmap nemetmeden, üzmeden bu öz zahirini öýdi ýetişdirýär. Jellardan bir öýdi ýetişdirýär. Aýlanyp durda. Şu halatyny böljek ne sistema şu bizim yani orta çıkaran yani gurucu meclisimden haladeş komitetim hem beceti şu zınjyry üzme üçin şu zınjyr bir bölünen soň onun bir normal nemeler yani cehaletden çıkıp başlaýarlar da. Bolmasa bizim şu atky bize näme diýen yükledilen ýa da aýagymyza nemedilen cehalet bar.
bizim öz cemiyetimizi yok etmeli yeterlik derecede cahilliğimiz var. Halbuki bizim ayak bağımız çok cahillik. Onu bu millet özü düşünüp bu cahillikten, bu zincirden boşap bilmiyor. Mümkün değil. Dahiyle kömür edenlerine de mümkün değiller. Ya tavet demetinden beri tuvaletini becerip bilen ok. O yeka Türkmenistan öğretmen, ortadan öğremedik bilen okşol. Dine paytahtlarında vardır. Moskvadan 100 kilometreden 50 kilometre ağırlık gitten tuvalet eğen kanalizasyon yoktur. Dışarıdadır tuvaletleri. Onun yönüm yani ortadan padedlerine girip gördün mü Halmurat? Moskvadan ağlan yerde köpetaş padedler vardır. Türkmenistan'da da edişonlarlıktır. Özbekistan'da da şonlarlıktır. Tavet doğrunu sarılan zahilen padiyetine girip görün. Ne şol ekosisteman memesi şol Halmurat. Şol galini biz şu zatlardan saylanıp bilmeyen. Tavet doğrunu ne Aşkıvat'tan başka yerde kanalizasyon bağ mı? Aynı ben bilen oldu. O yani beş etajlı çay vururlar. Suyu birinci, ikinci etajına geliyendir, üçüncü, dördüncü etajına suyu yoktur. Daha çok da var görün. Maria var görün. Çerliği var görün. O öyle politik yani kuruluşuk binagerlik enstitüsü vardır. O şu enstitüt bu beriyen akıllı, bilgisi, nemesi, yani suyu dördüncü etajına yetirmeli, çıkarmalı nemesini çöden ok, çödüp bilen oklar şu. Köp yerde suğum yok. Nasıl o demedik bolar olur. Ne şu ekosistema diýilýän nemesi şol. Şu zatları çözüp bilmeyen, çözdürmeyenler. Size berilýän bilimem şonu çözürýärlik bilim däl. O şäheriň içindäki musury ýygnap bilen oklar. Ýygnap bilýän nälerler. O siz öz akyndyňyzy, hapaňyzy, o ýygyňyzy tämirläp bilmeýän millet bolsaňyz, o nähilek millet boljak? Ne şol ýanky postkolonial nemesdir, onu ýöriýet diýen. O ýanky bunu Türkmeniň höwesi bilen edilen ok. Şunu bölme diýerlik ýagdaýa getirýärler-de. Gurruňy günneme çykmasa şu şeýle bilinen oga. Universitetler vardı, parat bölündirler, onu o spesialite yetiştirýänler. O Türkmenistan'da güýbünden hiç bir spesialisi yoktur. Bu katır gen bir zattır. Ne şu postkolonial nemen siyaseti şuna uğurlu. Ne Türkmenistan'ın hünerli adam yoktur. Tapacak bana elin çırağını tapmayan. O hünersiz adam ne etip baklı ne mi? Vay yaşamalı. Ne şunu düşünüp bilir misiniz? Halmurat, elinde hünerin yok. O yani hoğulun böğrünün önüne gaz çıkıp dur. Vay yaşap bilir mi şunu? Ya ne bir çıkıp dur? Ne bir de kalk olursun. Yani bahay olmazsın. O ne bir gaz bilen bahay olup bolyan nedir? Akıl bilen bahay olup bolyandır. Çünkü insanın ilk bile değeri ortaya çıkmalıdır. İnsan bir değerli bir zattır. O bilimli, ılımlı adamlara hâzım değerlidir. O bilimli, ılımlı insanlara, bunun ağzından çıkan zatları dinleyip görüyen mi Halmurat? O bana yani çok kuzakıl kezzap diyer, kezzap. Sen bir ayna seyredip gör, öz maşkalağına seyret. O neyden geleni seyret. O biz sen maşkalağın ne hilek maşkaladın, ne hilek firdadı yetişenini bilip bilmez yalak demek duruyor diyen. İyilim yüzüne seyredip bilmersin. Ne? Şu ekosisteman yetiştiren karavullar şolar. Dervede O şunun üstünden ardı etseniz men pulunu veriyen diyer.
pulu sana kim veriyor anırda? Öyle mi? Hiç deme yani bunu iştattı çekilmeyen yalaydı vay diye öyle. Katı arkayın. O men niye ağzı birliğin neyemesi diye. O ne şu dillerini almadı yalak bunu aydıp vereyim halmıra da. Ağzı birliğin adından bir gurlat bilmeli orada. Bir halından içinde şu var. Bu da verdi halı vardır. Onu sene tanıyan. O söz hakkı değil şu yaşlıdır. Taşına gezip göründüm. O iki tane çağıl vardır. Onu yani içine salınıp şunu içinden opurmalı da dönüverilen adamlar bunlar. O gürlemeli adam tezini çıkaran ok. Yani gürlemeli neme tapyanlardır. Böyle bulur dövüşüne kalkıp yar ettiler dövüşler. O kahraman mı? O gıydımızın ağası o hakiki neme marin nemedi şol oluyor bulur dövüşüne kalkıp nemet böyle. Yo, bula pikrediye täze yetişen nesil bulan öňkü edip oturan işlerinden bir habar. Bir topor bulara jogap berjek adamlarym ölüp gitdi de onu aýtmak gerek. Şu mal şulaň ýüzüne ýurdun daşyny durup biljek ikimi. Biz bulan hemme edin tohuna beretdi. Ýöne ýurda barýansak öz işimiz, öz maksadymız bilen mesul bolup, ýaşlar bilen iş talyşyp programmalar düzüp otur. Olur bize nämemize gerek? 100 ýyllanam gerek gal. Ýöne olar edip oturan işi tamamlasynyň suwga berilýär diýilen emi bar. Bir söz bar Türkmen. Ora şonu edip otur. Bulara da geregi şol diktaturanyň ýaşamagy. Sapara diktaturan giden gün dat bulanam gününe. Bular onu bilýärler. Şoň üçin her haramzadalyk etjek, şol rejim saklajak bular. Şoňa da hyzmat edýärler. Şoň üçin ol sen ýa Hudaý berdi haly barada aýtdyň da men şoň üstüne ýetireýin emma aýdan bir sözi bar. Näme şo ýaşulyň şu mahar ýetişbilliginiň çaws ýamanly. Odal görmedik gal ýoksam azatlykda da bular 30 ýyl töwere bar. 30 ýyl men 20 ýyl. 20 ýyl şo ýaşulym şo taýda ýa 25 ýyl. Näme üçin şo 25 ýyllap şo ýaşul bardy hiç men şugun diýe. Sebäp o ýaşulyň bir diýen sözi bar. Ol şo ýemeden şulary görüp towba edip bolýarma. Mescide Hudaýa ýykyldy. Ine 5 wagt namazy sizden gaça durmasan boljak geldi. Ondan bir jaýdan sözi bar. Eger diýe ýokardan Allah Taala iki ayaklı şeytan sallan bolsa, olam şo çawuşdyr diýdi. Ine şo söz üçin indi şondan aralýar. Şoň, ine bolýar zatlar. Onam görmän nurmy ol Azatlyk radiosyna näçe informasiýa Türkmenistanyň hökümetine berip, o bir topar adam köýdürdiler, ýakdylar, polallylar nämetdiler. Onu soňam ol agzy berligi biz bardyk ýokdy. Hanan agzy berlik bar bolsa. Size meştaýda. Hani işi şol guraman. İştat ýok. Ullanýarlar, kellesine geýdiler, soňundan satdylar, inem hedil edip ýaşap berdi. Bu zatlara bize edilýän töhmedem, haýbatam, hereketem hemme şol kadym ssenari sapara ol KGB metodikasy üýtgen zady ýok. O döwri üýtgesedi. Ýöne ola beýdip näçe halka allap ýaşar kalar. Yo neme iyileşler ne şu an Türkiye'de dokumentsiz milyonlarca adam var da. Türkiye'nin öz yağdayım katı yerbe talmirat. Resmi 8 milyon yerler volun o 8'den hem kendi yani 12 milyon mülteci yani imigrant var da. Hataplı kanun nel o Türkiye bunu götürmesi mümkün değil. O bir ikinciden bu göç yani Türkiye'nin demografiyasını berbat ediyor da. Türkiye'nin yani tozdurma demesine getirip bilecek derecede hopu var da. O Türkiye'ni bitirediler.
Şoň üçin Türkiýede göç nemetine gaty neme çemeleşip başladylar. Tutonyny iyi berýärler. Nähilek neme boldy. Buň bolmasa ertir, hemmesi gitmeli. O iyileşlemede de aýdýan, hemme gitmeli. Ol kemine tutulupdyr, o näme edipdir, hemme tutulýaňda gidýäňde başga nemesi ýok. Ýöne bizim nemetmeli matlagat berýän adamız o Türkmen hökümeti samolot diýersin. Biz hemme benim gezmeli barjak Halmurat. İýerin adamlar gidýär, barýar. Onu kowalap tutturup, o kıýgyrdyp, o adamlar gorkudyp, ürküdip, pul alyp demedip, beýdip, onu kadar demedip görme. İýerin samoloty, ine biz gurucu meclis bolup, ekibimiz bilen barýar. Dedim, gel, bar mecliste oturýar, onu oturup gurlaşar. Onu yeka tutup kowalap demedip, haçana senlisi ukulym oynajak, halk bilen. O sizin hökümet dälliňizi, ödüňiz gorkudýaň, o biz däl. Halkyňa pasport berip bilmeýän hökümetden hökümet bolun. Şoňa bir jogap berip bilin. O adam ini yankı Interpol'un gözü diýençäňiz. Ya şoňa meňdeş burada diýençäňiz. Sizde bir ne arnamus, ne utanç, ne haya, o da atlara malmandır da. O jahilliği da bir bir utanç diýlenim bir zat bar. Onu yankı informasiýany basyp ýatyryp, o hiç kim eşitmese bu zatlaryň hemmesi ýok diýip hasap edilýär diýilen bir düşünjeler bar burada. Yok, o sizi resmi hökümet diýip o kabul edýän dünýede guruluş ýok diýen ýalňyş bolmaz. Onda da ýa bir territoriýa ady var, nemesi var, baýdagy var. O ýa ministr, daşary işler ministri, içeri işler ministri diýip nemeleri barda. Onun ya beýlek döwletleriň mecbur nemesi ýa gatnaşyk taklamak üçin barmaly. Baýdyran barkaýdypdyr deme. Beret bilen duşupdyr diýerler. Şeydi beşdim. O biz ýa kemine barada Baýdyna diýýär. Oňa da baranda okar. Siz kim bilen el sıkışıp salamlaşıp diyorsunuz. Ortayan dostun mu atışır? Baranna onu yankı Anthony Blinken Amerikankı inesi 13 tane devletin hatarına giriyen adam sögdasyny etmekde diýip. Ya yardım etmekde şu zatları. Ya çağı dähmeten ullanmakda. Çağı sögdasyny. Ben Biden diýipdir, Blinken diýip o adyny. Blinken on ýanyna ýankı sor sen gadymy dost. Yok, başlan adyny deme gaşdyrypdyr. Ýeme tapara inni bular göröse inni görür. Bizim bir sebäpden şu zatlar bizden ikinji etapa geçmek üçin inni siýasy göröse girmeliler şutaýdy. Yani soňadan bizde dol tasdiklanan esas var. Näme üçin soraw berseler. Keminäni şular ýaly aýyplama bilen äkediljek bolýam, äkedipmi o? Jogap berseler, getirsin suwutnamasyny goýsun halkara suwutyň öňüne. Bular inni gaçyp sypma hiç ýerden, hiç döwletden. Demek Halmurat ýa keminäni gözlenip ýödip o çärjogyň ablasyny oýnanmasynda suraty bar eken. Awa. Onu agar gidip bir kilden we duran bolmaly demekdi. Yo onu ýöňete diýerler sapara. Ona halk gören, ol bir ýerde şol bir ýankı ministriň we welayet ýankı başlygyň oturan kabinetiniň kaptanyny asyl duran bolmaly. Onu halk gören bolsa suratyny alyp bize bir döwür ýetirirdiler. Şoň bilmedim o diýde durany bilemok bolun ýöne Keminäň Türkmenistanyň çykyp gaýdanyna.
O yaşı näse dip sorayan bamkan. O şu wat kämillik ýaşyna yetmedik. Yok 16 yaşında Yetmeyecek. diye bana. O 17 ýaşandyr ýa ýaşan nädir ýa 18 ýaşandyr ýaşan bolsa-da. Ol entek ne işläp ne jenaýet eder ýalak bir nemesem ýok da. O Türkiýede de onun killen bäri Türkiýede. O Türkmenistany jenaýet etme mümkinçiligi ýok da. O şonu bir düşündirmeli külek. O Türkiýede de bu jenaýet etdi diýdijek bolýanlar ýa şikaýetler bolmaly. Puluny ýa çok goz hakkar berýär. O gydam şikaýetini ýazýan bolmaly. Şolar ýaly şikaýetler bolmaly. Yo ünlü görseler o bir bärki ýa-ni aktivist tomoklaň ýazan arzasy kabul ederlikler ýa gysagly ýagdaýda ondan soň migrasiýon gullugyny adyny ýazýardy. Yok biri dowam edýän bolmagy mümkin. Şoň üçin keminäni kanun boýunça taşaryp çykaryp bolmaly. Üstünden tüýt demesi gutorýança keminäni daşyna ýurtdaşyna çykmak ýatagy salınmaly. O keminäni daşyna çykaran bolsa ogurlak gaýdan bolmaly. O kanuna, ýa Türkiýe kanuny boýunça ýa Dursultanyň demesi bar. O duruşmadan nemedilýär, oluny ýöne ýa plan aýyň noýabryň planyna ikinji duruşma dip o nemeti bar o. Şolar ýaly. Näbärde bir topur toğraq alamatlary bar. Bular ýuwaş-ýuwaş çödüler. Halmurat biz demeni okap bilemiz ok. O menge ekranımda neme iyilleşlemini ýadan nemesini okap bilemok, telefonundan okaýmasam. Sen telefon açtı oku. Mene görýän zadym postkolonial ekosistemi. Asagyn kemine waka görnýärdi de ýazylýan zatdan iki ýeke hiç bolmany belli. Ana kemine bolmasa ikimiz başaramyz ok bu zatlar. Halmurada. Ana ýigitler etdi ýöne bu zatlaryň tabyna alýança belki men görýänler. Bilmedim Halmurada. Telefonum açtım, son sesi gelecek. Bolmasa men on sesine çöp menim açık göreyim. Nähil bolýar, an telefon. Ana, menem açtım tapara. Bene göremok demedi. Onu men soraýyn, ýurtdaşlar, kimde näme soragy bar bolsa howlukman ýeke-ýekeden beriň bizim gysgyjykdan jogap berjek bolaly. Şun hana şumaly baýbo 158 adam seredip otyr şumal bir sapara. Be. Awa. Şuwelemi. Ana. Hani soragy bolsa beriň şumal men okajak, açdym telefonu. Ana Halmurad ağa ýene de sen o menden gowrak neme? Sen öwretdiň ama kompýuteri. Hay, öwretler ýatdan çykýasyň Halmurad. Men has gumly. Ýagry. O ene kemini üçin häzir şu wagt näme edip bilerdi. Kemin üçün hiç adam etmeliler, näme etmeli keminen. Kemini bir zada bir mätäş ya neme däl o. Keminen pasportu ýok, indi Türkmenistana äkiden bolsalar pasport berjek bolup äkiden bolmaly. O başga nemese bolmalylar. Näme Allahamrat Rahibowyň kimdigini inni bildiňiz dämi halkyň sesi? O ýöňem bilýäs oň kimdigini. Ýanky şol öňkü berilen soragy bar tapara şol näme kömek edip bilýärsi. Men şoňa biraz jogap bereň.
edebilecek'in esasy kömegimiz ştaýda biziň o jebesleşip işlemegimiz kemine gerek bolsa döwlet üçin, watanymyz üçin, gelejegimiz üçin şu aýtmaýan iň uly hazynamyz ýigitlerimiziň biri şol diýip. Ene şoňa ynanýan bolsaňyz, şo ýigidiň uğruna çykmaly, şoň arkasynda durmaly, halas etmeli. On halas etdigimizden, şonu halas etdigimiz bilen biz ýurdumyz halas edýär. Meselem ana ýurdun esasy baýlyk diýýänmiz nebit bilen gazy eýe çykamzak. Indi şu ähli nebit gazy halka hödür edip biljek ýigitden birine eýe çykmazak, onu nähil boldy. Ine şu taýdyny soragym bardy. Şoň üçin edebiljek zadymyz kemine şu taýda biz öz raýdaşlygymyzy, duýgudaşlygymyzy bilip öz işimiz etmeli. Dine iş bilen. Indi göres başy tapgyra geçe, onum ýuwaş-ýuwaş diýip bir gün şu mahar soraw jogap diýip mezada jogap berip oturmaly. Erte bir ýoluna çykaly, belki entek ugradylmadyk bolsa, Türkiýede bolsa onu bir başga. Ýok, aňryk eýem äkidilen bolsa, onu görüň dibinden başga. Bizim şu ýagdaýa görä hereket etmeli. Men näme üçin aýdýan, bizi bökdöden ýa bir şol reali ýagdaýa salan zat, şol adwokatyň işlemedigi. Şol günne günaşa barıp kemine bilen habarlaşıp şoň ýagdaýyny bilip oturan bolsa, biz onu monitor edip oturardyk situasiýany. Bizde şol ýok, şol bolmady. Seredin, keminen öýüri çykyp näçe adam bilen görüleşdi. Şol sany saparagy bilen salamlaşdy. Beýleki kardeşlerimiz bilen iň soňky men habarlaşan adamsy men bolum. Mene geçen ýekşenme günü keminen öýüri maňa jan edip ýagdaýyny aýtdy. Ondan soradym, nähilligim Halmira dağı dedi, men gowy diýdi. O nahar zatlarym elbetde gülýäli hemmiz kemçilik yok. Maňa diýdi aýdyşlaryna görä birinji ýa ikinji gün men ştaýdan boşa dolar diýdi. Men şoňa garaşýan diýdi. Boranym onu diýdim, o ýaşy dilekde bolaýly bütün kardeşlerimizden, ýurtdaşlarymızdan köp sana salamlar bar. O gaýrat et, o nesip bolsa basym gölleri duşarsy. Beni şey edip koydum. Onu yok eten haýyşy iş durmasın Halmira da aýt kardeşlerimize de ýüzlen gerek bolsa halkymyza da hemine yok diýip iş durmasın. Bir adam hiç tatdy. Biz hemmemiz kollektiv işläp ýörsi. Menim arkaýym var, hani işläp otylar iş gidip dur diýdim. Ene şey edip bir 2-3 minut görüleşdi. Bolly. Soňra ikinji gün beýleki bir kardeşimiz jan edip durýar. Onu gynansalam o kardeşimiz giýje işläp gelensek, Alladan öýüne gelensek uklap galypdyr jan eden eşitmendir da telefon. Iki gelek jan edipdir kendini. Ene üçüncü gün. Aýyň 25 bolýardy. Neme berdi, neme Halmurat, ne Kurban bayramı diýip bayram boldu da bir hepde. Ähli Türkiýe bayramda da adwokatlar bayramy gowurýan adwokat bolmaga çemeli. Onun bayram bu Toronto'nun 6-njy otguny bar. Onu da adwokatlar diýinçe almalmışyn. Şol ýalak ýa onun meşgulden soň ýa pidatynyň ýanyna bar ýa-da bartada ýem ýok bol. Şonda alak bir neme bärde bir çelişki bar da. Olaram ýuwaş-ýuwaş demeder orta çykar. Bir günäkärläp nemede oturma da bir dowr däl, boljaklar. O şeylere göne şu edilenler, şular ýalaklar edilenler ýa dinç günlerini ayarlap edilýär ýa-da şunalak bayram neme dinç günlerini neme edilýär da oýunlar şeýle o täwet döwrüne de şeýledi o eýlek edaralar nemeler işlemeýän döwrü o şolar ýalak oýunlar o şulaňam nemeleri ýöne kemine bular üçin ullokan bir neme bolmolda bolun ýöne ýa şu jahilimizi özümüz yetiştirýär, yetişen jahillerimiz o şeýle düşünýär da bunu. Tapara sana soraw bar ýaşy. Hani Ýeme diýe, o täzeden adwokat tutsak nähil bolsa paraga diýip. Kemine bar diýdi soraw. ha o tuttuk täzeden adwokat tuttuk o da 36-njy güne gawat geldi. Birinji gün gürleşer. Tuttuk o täze bir kuştan anam gerek boldy tutar. Oň hiç bir nemeti ýok.
Öňöňe çok biri bar, çok yetmeli diýilen ýalak düşünjede bizim yani günne tutulup yani emedilip görülen adam däl. Almura da. Doğru. Onun şuun maňa ýenem bir denan Türkmenistan'da bärde ýurdun daşyny jaňyda baýtdy. Bizde diýdi bärde diýdi tanşymyň tanışı diýen ýaly bir o şeýle awryly adama düşünüp aýtdym bolýdy. Hemme danlaryň berin birinji gün menim şu işe goşulşaýyn höwes bilen nip söz berdi diýdi. Yo biz deme yani Türkiye'nin insan hakları baradaky nemel dernekler var da. Olary yani keminen yani daýatynyň tutan adwokaty bilen birleşdirdik. Telefonlaryny ikisini kontakta geçirdik. Olar adwokatyň jogap bereni men bayramdan soň keminen ýanyna barjak, o wekaletini aljak. Soňondan habarlaşar. Jogabyny beren diýip şeýdi goýdurlar da. Olaram ýa bir işläp ýören adwokatyň üstünden bökmek, nemetmek ýalňyş. Ondan wekalet alman demedip bolanokda adwokatlar işe girişip bilenoklar. O ýa kemine wekalet bermeli. O keminen diýdi dedigine o bilmediler. Ondan adwokatlarym nemetdi durdu. Şonalak boldy da. Buram bir gapdal bayram, o hemmekşi doli ýarty işlenok bayramym. O düýnüň utaran bolmaly halmrat. Awa, ýene ýagdaý şonalak bir lokan neme ýa düşünüksiz neme de ýok. Ýöne bizim nemämiz ýa Türkmen tarapymyz gaty oýnanyna karam oýnaýar. Onu gözläp ýörendirler. Ýöne benim gözläp ýören Interpol gözläýär. Şu Türkmenistanyň nemetinde Interpol nemeli. Men çağırın baraýyn diýip ýören adama o neme diýende. Yok, olar beýle halkary Dinarlan sesi diýip bir demämiz var ne? Ola çarypdy da. Rahimov human trafficking insan töwdaty jenaýaty işledi. Dili bilen aýtdy, pul berdim diýip bu halkara jenaýat işi pul beren adam kaçırmak diye ne deme doğru. Bu da doğru. O bunu şikayet edenler o advokatyna biz pul tölerliyim mi halmra da. Awa, ne bir zat bar da ştaýda başlady şuňa meňde soraw beren kär ýurtdaşyň sumal görüp otyn. Ştaýda bir jemläp aýtsak şu ene keminen üstünden ýa anonimka diýen bir hakykat zatda la hakykat ýazylsa onu göne suwda beräýmenler şo taýda. Ýok, olar şol anonim hat ýazyp onuň Türkmenistana uradyp Türkmenistanyň ol hökümet diýen jenaýatkar topar onuň şo taýda Türkmenistanyň ýa Interpol'un ofisi var şoňa gowşur ýalyny şu adam jenaýatkaryny şunçatan arda var şoň üstünden. Indi bular hemmesi ağdalmadık, özleri çıkış edip otururlar, aktivist moklar, öz ayağın özleri palturdular. Şimdi bunlar gidecek yer yoksa para. Bunlar nehil formada arz edilse de, nehil formada bunlar şikayet edilse de, bunlar nehil formada yani cinayeti çekmeye de doğru mümkünçülük var. Bunlar hani insan sevdasını da otuyorlar. Ya anarki Türkmenistan'ın diktatörü devletini dünyada en iyiden birinci ya ikinci degin yani Demirgazy Karayevlen ýaşaşy bütün dünya bildi. Bir de suwut etmek näme gerek? Indi şol jenaýatkar devlete hökümete hyzmat edýän şular ya giyden wagtyla biz insan hukukyny goraýat näme diýär? Bir topar var 20-30 ýyllap grant alyp ýatarlarmy? Bular hem bizim ýygyny ýetdiler. Gowul özleri açyp oturlar da para. Şan nira gitsin, onun geçen transaksiya pulları var. Hem yerde bankta iz kalır ya. Nira gitsin. Mesela kim nereden pul alıptır? Yani hem için yani bu
Rahim pul paylap ber. Men şoňa tör nirden ale o puly? Diýmek muňa töleýän hojaýyny bar. Kim şol hojaýyn? Biz bilýär. Ýöne taýda etdik aýdyp oturma. Dokumentler bilen uğratmaly edarasyna, ýurduna, miýaşaýan ýerine mi uğradylar? Çaresem görülür. Ýöne ýene de bir zat hükmen ýatladyk geçen ýurtdaşlar, kärdeşler. Bir ýanky kanunçylykda haq diýende mektep hiç da çözülýän däl. Şu hemmejik zady daskanany ýyzarlanyp bilinip tertip ýagdaýda ýanky diýala diýada işe goýulyp soňra sülçüň öňüne sülçüdir prokurordan suwda geçýänler. Onun şuun kun biz bilýär şoň kimdir? Elbetde bilýär. Ýöne suwd etmek gerek bize de. Olar suwd edip bilenakdyra kemilen jenaýatkardygyny. Ýöne biz şuň jenaýatkardygyny eýem özler suwd etdi, öz dilleri bilen, öz elleri bilen, öz ýazan zatlaryna çelli görkezdiler. 3-4 adam. Bize başga näme gerek? Şular adamlar özleri ortadan bir ýanky hukuk goraýyş emesinden sferasyndan olar gaçyp atalgaljak, Ýewropada oturmaljak. Hani görelim. Edýän tohumy şu bolsa, siz özüňiz onsoň nerlerden çykjaňyzy, soňra da hökmani ýagdaýda siz halka hasabat bermeli bolsuňuz. Şu edip oturan jenaýatlaryňyz geçermi kädiýän? Ýok, geçmez hiç biriňiziň. Size näçil bar aýdylyk gelmýär. Indi bizde bağışlaşmasak ýokdy. Şonu kabul etmediňizmi? Indi şeýdip keminäni ýakdyk bolar, indi dargar gutarar diýen ýok. Ýüzlerçe kemine bar. Ýurdun daşynda da içinde de. Tomaşanyny görersiňiz siz. Onu mu aýtmaly? Sizden gorkup, çekinip ýaşajak adam ýok. Saparaga dogry aýtdy. Götüňizde gaýratyňyz bolsa uğradyn samalyoty, 2-3 tane samalyot bolup barýar. Meclis bir samalyotdy, gurucu hökümet ikincide, Milli Halat Komiteti üçüncüde hemmemiz bir samalyotly barmaýly ta. İnson biz barmaly Türkmenistana o gitjek ýermi näme bir ýurtdan edip ýanky dokumentsiz onunla entep görmek bolmada. Yo, biz soru çağırsa da var ya, çağırmasa da var ya. Bizim maksadımız şu. Gayret borun, tapıra. Özler çağırsa kovda. O ne de bilecek adam, suvasının, samanasının suğu ver, kemine yali yitlemedi, o gırdavını salıp yok edacaktır. Oho, dur verin te. Bir halkara guramalar günneği nasa keminen şulardan sorap durmalı bolur. Edilerim şol. Sağlığın nahili. Nirde otu, yanı ilçin goy verin, beylekin goy verin. Bizde odal bolla tarihte, kulgellarına niyaz. Barıncı gedelim, çıkarıp Kazakistan'ı çıkarıp o taydan samalyotlu Norvegiya getirdiler. İkinci gedek yurda giden onu uğradan adam bilýändim. Allah uğrattı Angrik Türkmenistan hökümetin pençesine. O taydan 18 yıl oturup çıkıptır suğratı var. Demek şol tayda öldürmendirler. Näçin? Onun arkasında halkara guramalar dur. Devletler dur. Şonun hasabat sorulacağın bir kurban bolýar, şonu elür bilen. Han başarsa endi kemine olursun. Gıcalata bermäli bolýar, gaýratly bolsaňyz han göreli bir gaýratlar. Siz näme bolýar? Ýöne bilip goýun. Migrasiýon gulluňy edilýär. Siz Russiýa spesiýasyny sastawyňyz barda başlygyndan ta götligine çeldi. Hemmäňiz jenaýatkarsyňyz. Eme Halmurat şol migrasiýa diýilýän gulluk kanun aşı bir gulluk. Ne şonu aýdaýyn men illeşlemde. Yani migrasiýa diýilýän gulluk her döwletde de bardyr. Olaryň işi başgadyr. Olar daşary ýurtly. Yani nemeler üçin etaty ne bizde de var migrasiýon berkitdi Halmurat. Olar yani Şwedler bilen işi ýok. Daşary ýurtly bilen demesi bardyr. O bizim o Türkmen dememiz bu nähile öz halky bilen kovuluş nemedip diyor. O bu yani kanun naşy. O edýän işleri kanun naşy. O jenaýet o demesini gözleyen ortaňyz ne şolar jenaýetçi.
Yok, bir zat katı düşünükli bir kanunçuluğun aňyrçety bolýar. Migrasiýon gulluk näme üçin Jenayet kodeksine degişli meselelerini getirip Türkiýanyň önüne goýýar. Ol mümkin işlerle migrasiýan ibar işi gelene gidene gözekçilik etmek, şolaň pasport düzgünü, beýleki düzgün namany bozulmalygyny Türkmenistan'a baran göç. Şol Göçmede olar bilen işleşip bilersin. İşin şo bolmaly. Yok, eğer bir cinayet eden olsa onu Türkmenistan'ın mesela İçeri İşler Ministri Türkmenistan'ın yankı baş prokuraturasına arıza yazıyor. Yine şular real adam, şular real cinayet etti. Ondan sonra o baş prokuraturu mesela eğer şol Türkiye'de olsa Türkmenistan'ın ofisin üstü bilen Interpol ofisin üstü bilen yine eden cinayetler şu yine plancı madde plancı punkut yine şey ettik uğradı. Hiç tat yok. Bu umumu gurrun bu köçe gurrunu bulan yazyan zat saparaga. Ol islenli adamga şey diýip bolar. Aýdan sözüň tersine ýoz. Yo, bular nämäni ulanýarlar, ýani şu wagtky Türkiýanyň ýagdaýy bar. Türkiýanyň bir öz boluşly bir kıyın ýagdaýy bar. Halmurat bunu dogry düşünmeli. O Türkiýany siz takip edýän näsiňiz, iýerleýän näsiňiz, şoň üçin bilýän näsiňiz. Türkiýanyň içinde gaty uly problemi bar, göç problemi. O göç problemati o Türkiýany gysyp gogurup barýar. Türkiýany dargydyýar bol. O ödem bu sany Türkiýany götürüp biljek sandan estirirçe. Onuň ýanky Arap demeti wa Siriýeli etatam ýaş gatlak olara ýanky oturma zat berilen. Olar Türk bir çağa dogurýança olar 5 sanany dogurýar, Halmurat. Onun Türkiye'de doğan çağa sen dokumentin bermedi. Yine 10 yıldan 15 yıldan bir topur yani Siriyeli yani tiyatro çıkıp başlarsın Türkiye'de. Olur yani Türkiye vatandaşı oluyor. Onun vatandaşı olsa tiyatro arena çıkmalı da hakkı var, sayılmalı da hakkı var. O içki demografiyatını bozuyor. O Türkler o Türkiye'ni terk eder. Ağırlıkta bolup kalır. Onu bu bilmedim birilerin oyunu bu. Şoň üçin şo ýagdaý bolan soň Türkiýede de halk batkı neme diýe içeri işler nemeleri şu tutonunu daşyna ýibert durlar bu. O ýüzüne de emesini seyreden oklar. Şondan peýdalanyp edýärler Türkmeniň nemesi şol. O tüýde müýde neme ýetiren oklar ýöne tutonunu o şol realak ýagdaý şu Türkiýanyň nemesi. O kanun diýip neme diýär, o kanuny da neme del, o ýygyna göwermeli merkezler diýär, ýygyna göwerme merkezleri 50'si mi 40'sı mı giden Türkiýanyň içi durşuny şo diýär. O da müňler sadam ýatyr. Bu sen döwlet bolanda oňa çek düzgüne mi getirmek kyn? O bir ýygnasalar onu 3-4 günläp, orana şu günläp ýerdiğini bilmek nämäňe görüyor. O şol realak problemi var. Bulan ulanyp ýören zady, ne şol realak demeden neme ulanýarlar da. O arasına sokýarlar özüne göre. Doğru. Sapara ýene bir soru var şu taýda hana Emma Allah Murat Rahim Arkyn Interpol'a insan sevdasyna goşulanlygy barada arz etmeli bolar diýen. Ana şeýle soru. O okuyanlar o Halmurat. O yok hatpete uğrunun bir zat edilmeli bolsa yuridik tarapdan, insan perwerlik tarapdan, insan hak hukuklaryny goraýyş tarapdan hemme zatlar edilip edilerim. Özler öz eli bilen, öz dili bilen öz edip oturan cenayetin aýtdylar. Näme üçin bermeliler? Oy çeksin cezasını. Sonda Türkmen halkynyň öňüne çypjak adamlar däl, özleriniň haýynlygyny görkezdiler hemmesi. Kemiňden üstünden ardy ýazyp bererler. Hemmesi özüne haýyn. Kemiňden däl, Halmurat, men üstümden Türkiýede ýazylan ardan sany soňy ýok, ol birini soratdyrdım bolyn. O diýdi.
Gelmeydim. Gelme. Ayt dedim onun bu Aydar yalak değerli telefonunu son ay gelen daydan ya da baramdaydan deyip. Doğru. Ben dedim şolong atlarını bir demelen o Türk'ün adından yazılanan var. O pul verip yazdıryan olmalı. Şol oraya alak. Bu topor neme. Yani kim anlayıp diyem değil mi? Bu şağır var. Avu. O dil bilen aydı otuyor. Avu. Haydi batı. Tercüme ettirdim deyip honun Dedim yani neme de koştum diye yani Türk birliğine delil var şolong gitti. O Türk birliği o ne edip delil verip bilye. Ne bulon çağırlıklarım ne şu taylardı demelerim vardı der bulon. Stadyol gow soru var. Hani? Näme üçin ýanky gurumaçylyk terror topar näme üçin gurucu meclisi Interpol ýazyda bermedi diye. Interpol'a yazıp vermedi. Ne yüzüne yazsın olur bak kardeşim. Yok berseler o bizim sorun garaşıp görsün. O başka yankı soru var mı Halmurat? Ay mene şular ýaly görenim şu ondan eger başga da bar bolsa ana yigitler ýokarda ýazypdyr ýani seretdim bol. Şu näme soraglar bar bolsa olaryny hasem media kanalymyza guradyr, şo taýda goýular, ondan soň içinden alyp bilen özümiz jogap berse yigitler gyýlar gelirler. Meclis agzalary, milli halas komitetiň agzalary halkymyz goý beýrek bilen ýüzleşip görleşip netije gelseler. Harekete geçmeli wagt geldi. Indi siyasi görüşe geçýär. Ozar informasiýon görüş bolsa, indi olar özleri bizi mezbur edýär goýny siyasi görüşe geçmeli. O nahil terde görüşür, nahil terde alyp barar, o günneme çykarar durur. Bir günne şumal plan zat etmeli edersen bilen taýýarlyk etmeli. Bir topar işe o juristler tutmaly, edilmeli işler var. Türkiýede ana tapara gaýdyp berdi. O bir däl iki adwokat bar. Gerek bolsa ana meclisteki deputatlardan hem var, hökümetdekilerden hem var. Kemen için olacak. Yani esası da şolun biz için en wajibi şunkun kemenin Türkiýede bolmagy yurttaşlar. Şo bar bolsa ertire çykaly, göreli, ondan soň şo taýda 3-nji ýurda çykarmak barada kararym kabul edip bilýär Türk hökümeti. O taýda onu jedan garaşýanlygyny olurum bilýär. Ýok, o aýdýany sen aýtdyň da ýani Türk birligine howp salýar kemin edip. Ene şo keminanyň tutulmagy Türk birligine howp salýar. Eger şular ýaly edýän bolsa, şu hareket edýän bolsa Türkiýanyň hökümeti onu biz nädip erti ola bilen salamlaşmaly. Şo zatlary bilen akly etmeýänki. Zat bu ýagdaýym bar da para halkyň kellesini näkip pikir maňa kän ýazýarlar. Näme beýdiýärler bular diýip. Näme bilen aklym, gören aklym keminen alyp barýan işini ýa gurucu meclisiň näme gizgin zat etdik biz ýa näme howply zat etdik döwletiň milletiň garşysyna. Näme üçin Türkünkile gören aklym näçe million türkmen hana çağasyny taşlap olurdy, hyzmatkar bolup göründi. Gaty adaletli soraglar berilýär. Şoňa da jogap tapylar. Halmurat bagşla men internetim gitdi, geldi. Ana mene magalym edýän, estilýänmi? Eşdiýän sene, eşdiýän Halmurat. O estilýän bolsam şol ýöne men özüm görýän bol suratym doňup galdy. Ay bolýa. Ay bu ýok. Bolmasa sagada golaýym 1 saat 45 minut. Bolýa deme. Umyt bir zat ýazypdyr, illeşler iň uly näme? Kalıcı hem etkili dünya duydurup bilecek işimiz protest halkın sesi çatısı altında birigip videolar çekip uğratmak hem paylaşmak. Näme GTT rezilligini ortaya çıkarmak diye. O doğru umut o tawol. Ana umut matlagat berýär. Halmurat. Ýok, asy dogry pikir.
O. Etmeli. Doğru da doğru diýip aýtmaly. Biz bir kollektiv guramy. Ne ya halkam yoş oýanmaly, bu rejim üýtgemeli, biz ýanky bir gulçuluk demetinden boşamaly, çykmaly. Başka bu ýoly ýok. Bu ýanky iş demeti, ýanky gurucu meclisiň üstülen bolýandyr, ondan başka lokan üýtgeşik bu formulasy ýokdur. Bu dogry zatdyr, bolmaly zatdyr. Ine Türkmenistanda bu ýani gurucu meclis o 90-njy ýyllarda bolmaly zatdy. Ýani köne meclis beýlek geçip demetdi de. O gurucu meclisiz gurulan döwlet ýokdur. Ady başga üýtgeşik bolmagy mümkin bolýan. O bunu ýanky dogdak çöwürýänler neme diýenler ýanky bu zatlardan habarlary ýok bolmaly. O da dogaldyr hemme kişi ömrüne ýanky döwlet kurup ýören tejribe sahip däl. Bizem ömrümizde döwlet kurup ýören adamlar däl, ýöne okap demedip öwrenýär. Şoň üçin ýanky şu Türkmenistan demetinde ýanky döredilen gurucu meclis bardyr. O gaty dogry bir pikirdir, mehanizmdir, öň edilmedik. Şoň üçin şu görgüler, kynçylyklar şoň netijesi. Biz döwletimizi gurmadyk. Şu wagt gurulmadyk döwletden bir zatlar hantama bolup ýör, bir zatlar talap edip ýör. O bizim territoriýamyz belli, nemämiz belli bolýan ýöne bizim döwlet guruluşymyzy ýani birleri eline geçiren şolorýalak bir kriminal neme de ýaşap ýörse. Şu wagt Türkmen hökümetiniň edýän ählady kriminal neme bilen edýändirler. Hiç bir kanuny yeme däldir, ahlaga, düzgüne, tertibe, halkara nemelerine de tygýan däldir. Durşulen kriminal deme. Keminani el astından alıp gitmelerim kriminal. O beýleklerim şonda alakdyr. O ýene bir ýazypdyr Sapar aga, Halmurad aga Kemine tutulandan soň bular hemen çykyp özlerini satyp başladylar. Şularyň arkasynda kimiň duranyny belli, halkyň gözü açyldy inni diýe. Dogry. Deme hatlar biraz kiçirek bolan soň Halmurat men gözüm alany okarrapdyr. Halmurat. Men aýnekli okap berdiýsen okap berem. O beýle bolsa has go men aýnemy zyňdym. Neme hiç zat okujak gelip zyňdym. Bolmasa görüp ok. Ya bir sözümizde ýaşlara okan diýär, özümde okamajak bolsa diňe tejribe bil baglanmaly bolýar. Ýok, demede okýas bolun aýnekli jok ýatsa. Aýnegim o ýarma alyp gaýtmandyr. Menem gezip ýören bir neme. Halmurad aga. Onu aýdyp otyr, elbetde adamlar özleri eger şunu şeýle aýdyp gelýärse, biz ola bilen hiç kimle birleşme aladamyz ýok, sen kimdigini tanýar. Üç gözek ýeňsemizden pyçak uruldy, ýagyrnymyzdan ýöneke ýer aýtma, 4-nji gözek bizim büdüremek niýetimiz ýok. Ýurtdaşlar, gördük ozal. Indi şu ýaşlary ýetişdirdik. Ene şunu görüp oturan, şunu meclis bar, gurucu meclis bar, geçici hökümet bar. Bir iki gullugy bar. Milli Halat Komitetimiz var, hemme zadyň düýbüni tutan. Ene şu adamlar işläp ýörer. Hersi öz işine dip otur. Şularyň üstünde sen näme diýen diýip duran başlyk ýok bizde. Biz hemmemiz deň hukukly şahsiýetler. Ilymly, bilimli, düşünjeli, tejribeli öwrenýär, ilymsyz ilymly öwrenýär. Biz bir söýget bolup oturan ene Milli Halat Komiteti. Şonu görüpçilik edip ene özlerini döşünü urup beren köneden elleyenler var. Jurnalistler diyen men olary, soňky goşulanlar var. Biz näme aktivist. Men olary boktivist diyen, şonu maýda näme üçin şey diyen. Bular ilkä birleşen ýaly diýerler, soňra bir-birini ýamarlap, bir-biriniň üstüne bok atýarlar.
Onun sıçratgysyn halk dinläp oşoň ýysyny almaly. Näme üçin? Halk şu biziň diýen zatlarymyzy öňde goýan maksatnamalymyzy görmesin, okumasyn, bilmesin, gatnaşmasyn, ýatsyn okla. 30 ýyl ýatypdyr, ýenim 20 ýyl ýatsa bilen bu taýda mesen tutarsyp edilýän oýun. Şoňa siz bir düşünmeňiz zarurdy. Ýurtdaşlar, ine öz elleri bilen eden işlerini, özleri ekrana çykyp, biz şu jenaýaty etdik diýip aýdyp Neme Halmurat ne şular şeyle orta bulun eden işine eylek bor diyen duyguýny demet bir halky bizden towatmak üçin edilýär bu oýunlar. 30 ýyllap edilip gelýär. O bolşular şu bolsa bulara döwletinden bomy diýilen demek getirmeli. O bular kezzap, bular näme diýip ýörenem şu moddan hem bejes bir taýpaň nemeleri özlerinin sırlarını açıyanlarını nemeden oklarının tabiat dövrünü Halmurat yani kıban agenturası olsa bir yerde prakol olsa gönlü işten ayrılıyorlar da o demenim o taydan çekerler olmasa ölüm demesi var da bu adam Türkmenistan'da o düzgünlerin bir adam çekildi işten ok bulun hiç bir profesyonel demeleri yok da bulun gerçekten prakol olurlar bulun hem becerdin demesi eleme deşik görüntü ardında. Yani Yoğuşo'nun kuratırı akıllı. Yani tabiat dövrüne yetişen deme son iyidinden alınan şeyleri aktarıp batlagat verin. Bu yani çok akılın kuratırı ödeyalak olmalı. Bunun gelişine legendasinden çıkarıp boluyor da. Başka gelip var. Onların şumal adını tuta oturma. Onlar pikir ediyendir. Biz samanasının suğu veriyorsa bilen aklar deyip. Yok. Hemmeniz hasap alın. Vaktiniz gelir. Onu halkın önüne çıkarır. Yani so illüstrasiya şu zatlardan başlanacaktır. O şondan gatı goruk gelir Halmurat. İllüstrasiya deysen şulon yani demesine burs tokunyalak bolýar. Edilýär. Hem mesela başýarda, şeydi başýarlarda. O birinin illüstrasiya arada bir o şu etmeli, şu doğru diýenli barmy? Dinläp görüň. 30 ýyl dinläp görüň. Eger. Eşitmezsin zapara. Hani yazıptırlar bir men okap berin. Yani Ahmet Amani diye salam sapara Halmuradağı bizim ýagdaýlarymyz barada Türk ýurdunun uly ýolbaşçylary habar berip döwlet baş tutanlaryna bizim hal ýagdaýymyz gowdal diýip düşündirip bolmaýanmy telefon arkaly. Kimi öleğini tutyakan bu dememiz? Türk yurdunun uly ýolbaşçylary dedi habar berdiğim. O bilýärler yani onu aýdaýyn ben telefon bilenem däl özlerim gaty gowy diýerler bular tanýarlar o ýöne döwlet ara nemeleri var. O behwitleri diýen onun öz adamlary var. Biz tek resmi bir neme däl, bize bular bizi näýilek tanadyarlar. Interpol'un gözläp görün jenaýetçi diýip tanadyarlar döwlete. Ben ne Türkiýe bardım, ben talmadylar. Ben iň soň girdim ben yani Türkiýe. Yani şu ardalar nemesinden. Ötün ýyl. Şulon nemeleri bolmasa men Türkiýede işläp nemet görün adam. Bilýän habarman. Ondan bu zatlar bilen telefon aýdanyň bilen ya olar bilmän ýören adam däl. Gato ulýarlar. Her döwletiň yani Türkmenistanyň içinde istihbaraty bardyr. Onu ýadyňyzdan çykarma. İlçhanada var orada istihbaratı var diýmekdir. Ýagdaýyndan hem dolu beletdir. O tezin çıkarmayan orada diýmek oyun var, oyunlar vardır. Ya da gerek geldir. Onun behwitlerine abat gelýänlerdir. Bunu şeyde düşünmelidir. Ya jogap berdim öýdän Halmuradaga.
Ha böyle sağ ol bir yazıptır berdin iki gede kaytalap impeachment edip bolmaz mı diye da yankı prezidenti idine çağırmak baradaky yani kanun ya karar da onu onu birincine biz yurtta da impeachment eder yani o yurdun daşına da şol yankı ses sorulşuny geçirsek hani eýýan bara näçe 400 000 adamyň sesini aldım men elektron prezident diýip oturan. Koy ol bersin impeachment etme. Ben ne için impeachment edel. Ne seredin yurdun içinde 2 tane prezident var. Yurdun daşında biri var. Yani 10 kaptanına da 2 tane gaylan bize meni halkın saylanı dip. Däl dip ben öyle yer aýdamaz. Para yurdun içinde daşındım sonra da Yankı impeachment nimetinde ben bir daha daýdaýyn. Türkmenistan'a yankı döwlet ýol başçysy kanun bilen gelen bolsa, o taýda da kanun işleyen bolsa, o impeachment'de medip bolar, beýlekle da medip bolar. Ýöne bulan hiç biri ne niýady bi, ne toňkusy, ne bundan toňkusy hiç biri, hiç hili kanun bilen gelen prezidentiniz ýokdur. O kanun bilen gelmesi üçin ilki bilek döwlet gurulmalydyr. Ne gurucu meclisine şoň üçin gerekdir. Şu döwlet gurulan soň kanunyň üstünlüğini şo gurucu meclis dikeltmelidir. Şu wagt kanunyň üstünlügi ýokdur, kanun işleýänler o ady wadyr, öýdi ýokdur, işlemeti mümkin näler sebäbi gelen adamlara, yani kanun bilen gelen adam däler. Bunun kanun bilen siz gidirip bilmeýäňiz. O kanun bilen gelmedik adamyny sen kanun bilen näde gitdiýmeli. Bunun kanuny möhletem dolandyrna teredip oturdyň. Gelişem, gidişem, saýlawam, Türkmenistanda saýlaw bolma mümkinçiligi ýok, sebäbi saýlaw mehanizmi ýok. On kontrolü ýok. On gözegçiligi ýok, on şeffaflygy ýok, on kepili ýok. Taýda saýlaw geçirip bolarmy? Ýöne bular geçiripdir. on soňum sapara bir geçen 32 ýylda 9 gezek üýtgedilen konstitusiýa diýip bolarmy? Her gelen Üýtgedileni işleýän bolsa deme onu işlen o düýünden işlen. İşlemesi mümkinim däl. Ya diňe öz peýdasyny işleýän maddalar sok gelir or içine halka bahbitli, döwlete bahbitli hiç tat ýok. Öz möhletini uzartmak üçin edi. Ya aýdaly parlamentiň roluny özlerine almak üçin etdiler. Ya suud hakimligini ortadan aýyrmak üçin etdiler. Näme üçin bizde şol men ýadyma ikinji ýylda parahat bilen ýanky ýazan taslamamyzy kanun proýekti. Hani şo taýda bar da bizde şu kanunçylyk, gözlegçilik etmeli adamlar. Edilmedi. Bizde hani barmy konstitusiýon suud? Girdi gaşany. Ýok, şuny için. Halmurat, sen bunu näme diýen? Türkmenistana burda bari ala edip näme diýen, gurrun berýän, ne birat badyr. Güýç bölünçi wadyr. Şu güýç bölünçigi ýok bolsa, o taýda hiç bir kanunyň sen adyny agda oturdun konstitusiýa öz üçin näme diýek. Ol konstitusiýanyň hiç sada ýa-ni şo taýda hemmesini ýatyrýar. O kanunyň işlemesi üçin ilkulak ýa-ni güýç bölünçigi wadyr. Konstitusiýanyň hemmesinde ýazylgydyr. O hukuk ýa-ni kanun çykarýanlar aýry, ýerine ýetirýänler aýry, süýt aýry. Şo var mı? Ýok. Onu galanyň onu gurruna galan nokta ortadan. Hani ýene bir soru çykarypdyr kanun bilen gelmänlikler üçin gurucu meclisi halkara guramalara başgasyna arz edip bilmeýärler. O biz resmi näme däl, o biz edemizde de etmämizde de olar, isleseler kabul ederler, isleseler etmediler. O biz ýanky şu wagt kagazda görünýän resmi yalan hökümeden bolsa, kanunsuz gelenen bolsa, kanuny ýanky demede halkara nemesinde arenasynda görünýän şu hökümet o şoň üçin beýleki döwletler burada etjegem bolsa, nemetjegem bolsa, nämedigini bilselerem şo hökümet bilen duşmaly bolýarlar. Ne bilinkin şoň üçin duşýar-da. O ýanky bu zatlar bir formalite nemeler. Şo taýda boşluk bolup bilen okda. Yalandan bolsa bir hökümet ýalak bir zat bolmaly.
Ýöne biziň demämiziň dolu kriminallygyny onu bilmeýän ýok, dünýede bilmeýän deme ýok kan ýa. Kleptokratiýa diýilýär bu. Çok kleptokratiýa barada ýörüýti. O kitaplar, işler var. Ýüýüplü, yani Türkmenistanyň kleptokratiýasy barada. O taýda kanunyň işlemesi mümkin däl. Bu kriminal demede mafiýa näde bir işleýän bolsa, bular şonala işleýärler. O mafiýa da hökümet bilen bir işleşýändir. Elbette. Hökümetiň köpüsi şo mafiýa bilen ikisi birleşik gidýändir. Korrupsiýa bar döwletde şeýlen bolaýmalym da para. Orsun hyzmatkarlary bu derece can edýän bolu biz halk bolup has köpüni amala asyrmaly bolýa. Halka da kän görew düşýär. O halk öz toprağına da, öz ünhanyna da, illeşine de, watanyna da taýip çykmalydyr. Onu öňümüzdäki aýlarda, günlerde kän dile getirmeli bors. Onuň halkyň öz ýurduny taýip çykýan çykan okmany görürsiňiz. O ýöne yani imperiyalar öz koloniýasyna jahil gatlak yetişdirýändirler. Onu bir gatlak gaty jahil edýändirler. Şo jahiliň ýükü o biziň aýagymyzda edil gannal ýalakdyr. Biziň ýeňip geçmeli nämämiz şodur. O jahalat sizi hiç erik göbermeýär. Onu siz şunlaram görüp ýörsiňiz. Yani bir üstünden ardı edip ya yine şoňa meňdeş burdatlar edip görülen jahalatyň işdir. O birine hyzmat edýändir, pulunu berýändir bolýar, o aňyrty jahil. Dur sultanyň bilim mam, ilim mam nämesi bar. O başy nädip bir aýlasa şolar ýalak demä nemedir. Bu şoňa jahalat diýilýär. O jahalatyň bir gaty bir agyr bir zatdygyny o entak biziň millet kän düşünen ok. O jahil sözüne o ters düşünýän ekenler jahalat. O biz ýaş oglan gaýdar ana jahil ýigitler bizim jahil ýaş ýigit diýilýär kädiýär. Şol sözüň köküni bilmeseň ýa öwrenmeseň şeýle bolýan eken para. O jahalat ol öýdi ýetikdir. Şu Türkmenistany şu daşynaky demeler taşlak gidende de alın düzödüň diýse şu jahalat size düzötdirmeýär. Bu gaty aýrygan statdyr. Jahillik nemeti. O şonu ýeňip geçmek üçin biz aýdynlanmaly. Biziň şu guruju meclisiň şunu sen edip görün nemeti aýdynlanmadyr. O bilgilendirme, aýdynlandyrma. Kemineň şunu imkan uly goşandy wardyr. Onu özüňiz bilýänsiňiz. O eden adam hem bejerinde ekrandadyr. Onu ýani sonra görüp zorlap demet görmerler hem bejeti ortada. O kemineň ýalňyş edenem bolsa, dogry edenem bolsa. O 4 ýylda biziň beden dartlamyň hem bejeti ortada. O etçeklerimize baýdyp otyr. O ýöň eden dartlamyza baýdyp otyr. O berde bir ýani oğurlak gaçyp zorlap o informasiýa almak geregem ýok. Olar ýalak bir zat bilmeýän zadyňyz bolsa, onu meňiz çatýan bolsa soraň, jogap bereli. Berde bir gidli diýemet berýär ýalak o bahana da oýum zok. Bize düşünmeýän ýa özüňize demetmeýän soraňyz bar bolsa, berin, biz jogap bermäli taýyn. O jenaýat edenem bolsa, oňa da taýyn. O sen haýdy kanun bilendigini düşündirip berip bilseň bolýar. Kanun bar bolsa. Sizde kanun işlemeýän soň adamlar. Eme diýäňiz. Tökme atyp eme ýükleýäňiz.
Sonra veripdirler para keminanın saklananı bize päsgelçilik mi diýip. Yok, kemine bizim yollaşımız. Onu hem için saklanmalı. O peskel, o işe, o bir adam kim oldu, bir adam kim oluyor. O işte de şeyle, yönü peyda değil. Bir adam bir topardan edip biliyor. Edip biliyor on adam. İş bilen adam. Kâr, hüner, o bir zat edip bilen adamı. Ortadan grafi üçmüyor. Elbette diyan. Yönü diyan olup bizim iyi işimizi toktatacak yani emetecek manamız yok. Kemini de biz mün kemini yani. İşe hoş bir. Kemineler bundan ağrık paskalap demeden. Haydi verin bunlar kovulap tutacakkan. Abonası tanımayan aydık geçtim ben yokardı. Şu Milli Halat Komiteti'nin hatarına giren o saytların abonasının tanıyan 40 000'dan geçiyor. Olar dinläp ýön abonasy däl bolup şu pikirler dinleyen adamların boşaldı yarım milyonu bar ya sapara onu bizim yaşlamız hana bölöklep bizim çıkışlarımızı bir minuttan yarım minuttan ana koyup otylar imoda onun bütün Türkmenistan görüyor. Onun için kemine bir däl her şäherde 100 sany kemine bar pesinin ýa-1000 sany. Kim bunu sanapdyr? Halk yani şu çarxyalyn aýlanyp gidip otyr bilen Snezhny kom diýen bir söz bar ortalarda. Kızıcak gar depeden toğulak goýberendi. Şu aşak depen aşağına ýetýänçe ýem bir gidip beten ullukan şary urlýady. Ene bizim halkymyzyň hereketi şol. Başlanmış bir şilrep akyan çeşme ýalykdyr bol. Häzir ene gidip beten ullukan derýa öwrüldi. Onun öňünde böwet bolup biljek bent barmy o çürük ogry hökümet? Ha, durup bilermi? Aslında Han Murat bulun demesi şu gorku demesi var da. Yani gorku metodu. Ne kemine yığnalı eceğine kağıtına demesine hosarlarına havar vermen onu uruyamışlar, değmemişler, dağıt deyip korkutmalı. Olurum ağlap, engrep demetmeli onun seyrediyen beyleklere benim sağam şunu alak olur, bizim şunu alak demedes o şey o bulun nemeti korku indirmekte. Oyun nemeleri bunu 30 yıl önkom 70 yıl gelen nemeleri metotlar şu o bulun hem beceti bir yani kriminal nemen ediyen zatlar da şulun ediyen zatı. Yani adam korkulmak o kriminal olmadan ne mi korkudu? O keminani yani pasportunu verip o Türkmenistan'a demek ki rahat gidip gelip görür yarak olur keminen ödem var. O Adamları yani kaçak durum yeme ödümü düşürüyorlar. O yekı kemini değil 1 milyon adam var dokument. Onun haytvirini tutup akiden de nemeden o. Dip diye şu içindekiler arada gurumu ette kemini bırak. Bu gülkü diye. Yani şu taydan yani 20 bilmedim 3'üne mi 25'ine mi o 70-80 adam o yar böyle ayal adam elekleri erkek diye yani Türkmenistan'a verilen o diplomatik haber var. Şunun içinde kemini olmamı mümkün. Olmadığım mümkün. O ne mi? Sonralak yani Türkiye göçmenlerden dinme moduna çalışıyor da. Ödüm kat aktif. Yani son demesi İçeri İşler Ministri var teyade oldu da. Yani 1 yıl olay olup geliyor. O aktif işleyen şu meselede. Çok için iyileştiler hem benim öyümüze dönmeli. Onu kaçıp oturup yani emet görmeliler. Varıp yurdumuzu düzeltmeli. O bir de 21. asırda gidip kaçıp demet görmek düğünün bizim millet bunu götürmeliler. Ayıp
ayıplat. Bunu kaçıp çözüp bolmajağını inni onun näsilden soň düşünse bolajak ýalak bolun Halmurat onda da şu yani düzelir edip görünür eken. Tapara ustaydı hanı oğul Nur hanım yazıptır. Mhm. Yani goýup berseler men yerine men gitjek. Eger şol goşadyrnak üçin hökümet sözünde durup bilse, erkek bolup sözünde dursalar men ayal bolup sözümde durarım diye. Şu sözleri mezur edýärler näme karandan. Yok, yani meclis, yani kurucu meclis olup duruşunu neme diyet. Kabul ettin, hiç nemeti yok. Bana şunun içinde yok diyeceğini bilemem. Hem akşam gider. Ben Türkmenistan'ın vatandaşım değilim oldum. Benim gidecek. Çağırıp bilteler oluyor. O tayda heyvanın biri yazıptır, bağışlı ol şey diýmeli bolýan. Ay ine bular Türkmenistanyň garajdanyny däl, bular näme üçin o taky eýdeýliň, beýdeýliň diýeni guruju meclis gurupdyrlar, näme edipdirler diýdi, daşary ýurtly bular diýip. O Türkmenler ýazýan zat. Sen näme gel barlak gördüň bu Türkmen mi Türkmen dälmi? Gahar hem ele bir tarapdan bilen samsyk. Näme ödüm adyny ýazyp näme edip bilýän näler? Onu diýen zat sapara yapa aralyk pikirem dälle. Ona hili biz göbek gahanymy dökülen toprakda enatylymyzyň duwlanan topragyny, dogan arnaşlamyzyň ýatan topragyny biz eýelik edip bilmeliler. Pasportun eplesini sırtını gowy ýerine sokdular. Bize pasport gerek, bize toprak gerek. Halmurat olar ýalak ýanky atsız ýadyň nemelere kändir ünten berip durmak. Atly. Ol Ýewropada gaçyp oturmaljak bolup bererler we urulmaýanjyldym diýip. Şolaň biri. Kim kän onu? Haýsy? Murat Arazakow diýer. Ene. Ana şol. Näşeýle. Şeyler tapara bizim ne tam ustaydı beter kan wagtlar. O bolya diýip Halmurat biraz dinjalma mümkinçilik berin. Näçe onun okutsuzlygy ol bir gaýgalada da yeterlik ýöne bir zady bek bellak goýun ol kemini birinciden belli däl ýurda akydylyligi. İkinciden akidilen hem olsa solan bokurduğuna tegek bolya so rejime kemini. Olan çeynecek söpü dalip men näse edek aýtdym. Ondan ol özü kol çöküp men Türkmenistany akidilmegime razylyk berýän diýilýänçe onu hiç kim uğratma haky ýok. Onun için biz entek bir yuridik meseleleri, soraglary şol adwokatlardan alır, daşyndan alır, içinden alır, jemlämizden soň onu belki inniki şol ýanky soral jogaby taýýarlarsa para belki şoňa çel bir topardat gelir. Ýok, bir gysagly bir zat ýüze çyksa, erte böwrün hasan habar gelse, o size ýetirmek parzymyz bar, ýurtdaşlar, onun için habarlaşyp durun, ýazyp durun esasy zat. Ýurdun içinde näme bolýan bolsa soňky döwür gelip durdy ana çarjyň ene keselhanalaryna näme bar, mektepleriniň ýanky tualetleriniň ýagdaýy. Şu günneme çykaryn, şulaň edip oturun cenayeti näme üçin Aşgabatda tualet bardy, bir çarjyda ýok ýa balkanda ýok ýa da şol ýamarda ýok. Näme üçin? Halmurat ýanky şu tualetli meseleni çözmäle ellerini çermäp giýişseler Türkmenistanyna işçilik alýan durşuny ýa işgär etmeýän ýagdaýa gelýärler-de. Ýeki bir mesele ýa şu tualet meselesini o adam şekilli demeseler o işçiligi çözýärler şular. Onu tapara şu ýerde hoşlaşaýly. Bolýa tawolun iýleşler, salykda görşelüň hiç ýeňsäňizi garaltmaň. Bu zatlaryň hemmesi çözülmeliler, çözmeliler. Şoň üçin hiç umytdan düşmäň. O kemine ýalak ýigitler o size beren umydyny töwerüne bir topar kemine ýalak ýigitler bar. Demetmediler o gün gelir o bu zatlaryň hemmesi gaty aýdyň açylar o
Şo günlerim uzak däl. Şoň üçin biraz gayrat edelim. İlk kutorayl halmra da. Bu maslahat bolýanla ýurtdaşlar hemmäňiziň gyýjaňy rahat bolsun. Saglykda görüşeli. Sağlıkta görüşelim. Görüşeli sag oturun.